UTV Motion Pictures kino belleşigi hödürlüyor. Söýügi bir basagaylyk yine de söýügi. Dur nere var yan? Kaçma! Dur diyem ya sana! Ben sana dur diyen, kaçma! Nere kaçırını diyem? Dur diyem ya sana! Nere var yan? Dur diyen, bu sapar temenden sapmarsın. Bir hep de versen iyiliğini yapıyor. Hatapla sonra ton neye çeklesen sonuçta da kaçıver. Yönü bilen men sen şeyler yeneceğim. Dur, bir minut. Şu yer görüyorsun mu? Yer göremeden hem o yer ne? Gözünüz yumundu. Şu yerde man kabağı ötü otuyor deyip gözünüzü getirin. Siz gözünüz yumman, ben onu tanıyan. Ben ölmüyorum. Hava yer ne? Yeri siz ne görüyorsun ha? Elbette tuğruktaş ağaç. Yine benim son fikir ettim. Şiir satın aldım da. Şimdi de man ağacının yüzler çönüne akarını satın aldım. Siz de fikir et görün ha. Şu ağaçlar hafifler uyandım. Ben öğren bayar şeydi ben öğrendim uçuyup tutuza vergimi der. Yerine görüyorsun. Öğren o fikir. Öğren doğruydu yani. Yönü hükümetin killetine başka bir fikir geldi. Bir yerden demir yol geçirmek oluyor. Şeylikte ben yerim elimden aldılar. Benim ev hazır olmadı. Arzulum ya hiç derdi yerim. Ben ağaçları böyle kalıverdim. Ben sen bolgasını lakkılamadan yadadım. Sen ne ailesin başına varsan seni yetki çekiyen. Bir yerde benim günahım yok. Bollu intin karnına pul alman geçerdin. Hani Gönlürde cevap ver, bergin Hasan Mercek. Ayt Hasan Mercek, doğruyun ayt. Ertir akşam saat 5'te kurulup tutmadık köprünün yanına hemen gelin. Biz sen saat 5'te diyenleri birinci yere geçtim da 7-10. Ne açık ben tanış. Sonra da ben ananı bakma. Eğer. Yo, siz men tanağınız. Menin düzelmek şu olan. Ertir saat 5'te sizin her birinizde hata yapasam. Men çınımay diyen, andisiyen, çının mı? Oo, ellemle cevap ben. İyice kalman. Men hiç şeyine karasman. Son bana bir dermet diyemem. Bolya mı? Bolya da mı? Bolya. Geldiniz mi? Salam. Hemmenize de salam. Görün ahili vaktinize çürükeyiniz. Saat 5'e geldiydim olayım. Siz doğru 5'e geldiniz. Şundan sonra bizim adamlarımız giyeceği galyadi kim aydıp bilir ki ha? Baksan olayım. Aytınız lan, ol pül başladı mı? İncel kolman, bir yan başladık. Hemmeniz geldiniz değil mi? Şeyle mi? Ova. Hemmeniz geldik. Bol pul paylap başla. Şeyle. Onunla hadir ben senin adını tutup başla. Kimin adı çıksa sol yerini alıp ben berdi diyemeli. Düşünüklü mü? Ova. Berekellah. Teraram nava 12.250 rupi. En derdi. Yağsa Bırat Hakar Şakti götürüm bilen 13.900. Benim berde Eren ovaya katı bolya. Ragwil kvala 20.500. En berde. Ovmaya delangala. Hemmesi kovi. İyinin devam ediyat. Hani bir direkt lakkılaman behette var. Ben pulum ver. Hadirin ödürüne pulum ver diyen. Sarmacı. Ben onu bergin himmen kızın köp. O da giyeceği galya. Lakkılaman behet diyen. Bergini ver. Koşusun. Nimek umum alanda ben sizin hemmen de bergin 1.390.000 rupi. Enne onca pul yok da. Yöne birazcık var. Ölen hazmi köpe derle. Nece? Nece pulum var? 100 rupim var. Başka pulum yok. Nerede yokla? Siz düşünmediniz. Menne 100 rupi var diyen 1.389.900 hani berik ver. Pulu berik ver. Hadirin ödür bana ver diyen. Yo bitmen. Verin. Bana verseniz lan onu. El bu ne mi? Alokolluriyen zehir diyen mi? Ay, yonlu kalla ne eylem olsa öldürüp buraya da yine çoğuşunun beni yanında ötürüyor. Hasan gerek bolduğunu kim biliyor? Ay birden bana gerek bolsa diye. Ay beytlen ha. Bana arkayın ölmeye de yol ölmeyeceğinizi biliyen ha. Yönü men arz edemek öl vaktinde sizin her biriniz bana koymak ettiğiniz sağ olun. Ben sizin keyfiniz bolmak istemek. Men belgelemin hemmesini söylerim. Ne için men hiç soğuna boğanak. Men meyil namılam iyiliğine soğukluğu süre. Benim tine vurulan kuralın habim astım ahri. Yine sol yarın mağalan en son kıyı yeketek. Onu en son tatıp bir de bergin berpilersin ahri. Men so tine vurulanın yağılmadığını gözünü tutyan. Yani sarpırlamadı. Men size pul neyden alayım? Bir gece kalkan bana
Oğlum, en hükman giyindesin kıtağını dışarıdın dedi. Ay, o da dünyada hiç kim men öňüme geçmete gerek. Şu yaşımda men näçe bergim var, görýäňmi mi? Ýöne men özüme beýle zady islemek. Ay, näme? Şeýle bolayt da. Indi men diňe iki çykalga galdy. Ya, siz maňa 5 ýyl möhlet bererdiňiz. Ya da men ölümi diňiz oklap helak bolarym. Lakkylamaň behetsene. Men sana anany öýdäňmi? Eger sen özüň diňiz oklasaň, onda men bergim geçýän. Bol bökde, eger gaýratyň çatda bökde. Bol bökde. Bol ýa-da. Men ölümi ören köp pulu äti ýaslanyrdım. Sizin hemmeňiz algylaňyzy alyp bilersiňiz. Ýöne siz äti ýaslanýar işgälerine men ölümi öldürmän betbagyçylyk terali wepat bolmagy aýtmaly bolsaňyz. Men tütenlikden büdürep ýyklanmagy aýdarsaňyz, äti ýaşlyk puluny alansoň kakam men hemme bergilenmi size berişdirer. Gepe odanlamasana, betet. Sen boljaklardaý, bolly, lakkylamaň betet diýen. O şeyle on eden zady bolası ýokla. Jet, oğlum biz bile beýle oýetden geregi ýok. Men indi şey diýmesem başga alazym ýok. Men bu dünýäde ýaşasymyň gelmeýän üçin näle? Başga alazym ýoklugy üçin şey diýen. Ene bilýän, men tanýanlar men dogry işedenimi düşünürler. Sen dogry işetdiň diýerler. Teredinle bökaydı. Jet! Bu bolan iş vardı, hiç bilýän zadyňyz barmy? Ýok, bilýän zadymy ýok. Ýeri hem molly jetin tapdyňyz ýok, entek tapamdak. Tel gowy edip gödediňizmi? Kaka, sizi sorak gelipdirler. Ha, o aýdy berin, men sizi diňleýän. Görmüşmi oğlum, biz sen ýa uý dogry jetiň ýanyna geldik. Jetiň ýanyna diýäňmi? Jet, sen nerede? Näme, kaka? Badamlar sen ýanyna gelipdirlerle. Uy, owa biz sen bilen tanışagyry. Olar näme üçin gelipdirler kaka? Men düşünemakla. Men guman edýän. Enim kaka, ýöne men öň bilen olaň size seretmegini isleýän. O näme üçin? Yani men olaň öňünde agal bolum towlap durmagy borçmy? Kaka, sen olaň kimdigini bilýärmi näme? Bu babaral süýtkor. Ýadyňyz düşýärmi? Men lotereýa guramaçylygyna meşgul bolamda bar, howa oturlyň oğlum oturlyň. O men bankawan bergim göterim bilen 40 000 ýeterne tölemäge kömek edipdi. Men hemişe oňa tölejekdigimi söz berýän. Ýöne o men erti töler nip bermegden halis ýadap durýan. O nima ananap? Oňa da tölemeler kaka. Diňe oňa tölejek gülmüň daýmylar. Tölemeler kaka, şol oňa dogry ýeterlik. Şey diýsene, deşnekli. Diýmek günni bellemelle, şol möhlet gelip ýetende de ýitirim bolmaly. Ýöne menni henki alap okuýup ýok da, oglum. Olany bilýär, ýöne şoň şeýle sana ananya diýen kaka. Haýşy diýen kaka. Bolmasa maňa diňe asyl öläýmek galýa. O size diňe bir törejek günlerli ähli bergimem gaýtaryp berer. Ene sana ýüp asylay. Indi meni güýç kalmady. Ýa-ni hiçin durmuşa çykana, teň bergiňler al jaýmynyň giregine goýduk. Sen ýerde künük sorýan şeýlemi? Men sana näme kömek edip bilerin oğlum? Bar gitdi gowy suwa gark bol. Birini halis garyp galyk oğlum, garyp galyk. Sen kulak as, biz näme netije gelemiz näme? Sen men kıydymyň durmuşyny bulaşdyrjak boýan dälsiň da. Rüstem daý, hey men sen ýoluňda böwet bolan gelegim boldymy? Bu üçin goýja bir ýigit tapyňda, gowam toý tutuň daý. Hawa, men sizi birinji bolup gollarym. Razymy? Wah, o maňa kulak asýan bolsa di, oň kellesine sana durmuşa çykmakdan başga pikir ýok ahyry. Oňa gaharanmaň, biz çağalykdan birim üçin dörenligimizi bilýär ahyry. Ah,
Bilyen. Senin bilece durmuş kurmağını misliyet yönü. Sen ulup hiç da yaramayan iş yapmalı olup yetişseni kim bilyedi? Siz onu yiğit gözleyen. Benim onu razı edeyim. Elbette ben onu yitirme yüreğim ağabeyse gerek yönü. Ne ilim olsa ol arkayı bağlı yaşar. Ay o razı bulası yokla. Sen gözümünü kaymalap yokan o başka yedi kavagam kaldırmaz. Son şeyden men geçecek hayışım. Bir yerden sen çaltırak git. Uluk bir yere git de uluk vaatların beri gelmedi. Olmasa başka alaç yok. Sen maskalan için o olur. Men kıydımam bir yer geliştirip bilerim kendine. Düşüp mi? Yol harcım yok deyip bana bakın etme. Yine sana pul veriyen me. Al şu pulu. Me al. Bergin vermek için al. Öyle iyiliğine övülüp gireyme. Bol ya mı? Raj için test verin. Raj için test verin. Raj için test verin. Senim demonstratsiyaga gatnaşýarmyň. Hemme zat taşlap siýasat bilen meşgul bolmak. Hiç siyaset yoklu. Men seyidip argılarlardan gizlenýän. Bulan arasında olur men görmelerim kadiyen. İrbin öýden çıkamda Hindistan'ın Milli Partiýasynyň tarapdarlaryny barýanyny gördüm. Men olar bilen posta şenlik gittim. O ýerde bolsa olar çepe urlýa, menem bolsa saga. Aşeýdip biz aýrylyşdyk. Soň men kongresslere goşulmak üçin köp garaşmaly boldum da. Ana bolan şu. Sen ilk bilene bir partiýaň tarapdarlaryna goşulýan. Soňam başga bir partiýaňmy? Olar hiç dat diýen Onu hemşin diýerlerle menim ýylyk gaýtalýan. Wah, men senden şeýle bir Yer ýadydym. bolýar bu gürüňler goýarlar hani ýökdeli. Biderek zatlar lakkıllamasana. Nämeýsem, men sen toý edellip gyssaýanmy? Men täsen hemme kynçylyklaryny çöýýänçän garaşmaga taýýar. Sen näçe matlap garaşak bolýar? Näçe gerek bolsa şonça da garaşaryn. Ýöne ahyr soňy biz bile ýaşar. Maňa şo ýeterlik. Beýlerak bolmaz buja. Men bergim ören köp, men maskalarny ekläp bilmen. Sen maňa ýük bordun. Dogry aýtsam aýryşdyk gowam kadiýan buja. Aýryşmaly. Şeýle üçin ses verin. Şeýle üçin sesiňizi verin. Ýok aýtsana. Soň akşama sen demonstrasiýa bolmam kadiýan. Jet! Şeýle üçin ses verin. Şeýle üçin sesiňizi verin. Şeýle üçin sesiňizi verin. Şeýle ses verin adamlar. Şeýle sesiňizi verin. Şeýle üçin sesiňizi verin. Hakan hemişe ten iň bolmanyny bir gelecek ýer ýalyklap getirdiňmi diýe. Ene menem getirdim eje. Al eje. Ene. Al eje. Sen näme balyk getirdiňmi? Men bizim öýümizde balyk ilmeýän bilmenler näje. Sen näme durkun bilen balyk ýalyp korsap Men dursun? balyk atlan badyryň ýanyna bar ýadym. Gördüm adamlar hewet götürip barýar. Ay orada menem üýt köşüp burda diýimde alaýdym da eje. Oğlum sen Men her gün bir işle mesul bolmakçy däl eje. Men aýak taýýarla, menem gidip ýuwlaýyn. Sen öýüň ýekkäm eje. men soňy ýerin. Yo, beýlerat bolmaz. Men alap bar etdim eje. Sen iň bolmanyny bir berejini iýip görä eje. Saňa näme boldy oğlum? Men sana näçe zatlar söz berdim eje. Ulutsay, täze ulaw, hurmatçy. Hudaýa şükür men kim zatym ýok. Men hiç wagt bu zatlar edip bilmesem gerek. Hiç açan. Maňa hiç zat gerek del. Sen algydarlar görüp gaçyşyňa men ören gynanýan. Onu görmek maňa agyr düşýär. Den aladetne ejejan. Men kelleme bir pikir geldi. Enniden meýlep men hiç kimden gaçmaly bolman eje. O nähili pikir? Bazım bilersin. Belki ilki başta sen betbat bolmaňy mümkin eje. Ýöne sen maňa käýinmegin. Ondan ýene burada kakam köşeşip gahalanmasyn beleden soň men beýlerat etmek islemäňimi düşünür eje bolýarmy? Ah men näme diýin eje başga alajym ýok. Şeýle boldy da.
Ondan ona ece men onu ören qoğuyanım ayt. Qaqan biza qoğuyan. Böylece toprağa kaydık geldi. O yerinin akımam ati güyüşleken. On cetit tapılardan umut yok. Cenab-ı Moğlumu öyün alıp gidin. Barın. ये आंखें ये काजल ये बिंदियां ये आंचल करे क्यों मुझे बेकरार तुम्हीं से ये Dağın yadan Himeshi Rıçamiya. क्यों इतना प्यार तुम्हीं से ये दिल मेरा करता है क्यों इतना प्यार तुम्हीं से ये दिल मेरा करता है क्यों इतना प्यार खिलती सुबहों से ढलती शामों से मेरे अपनों से और बेगानों से पूछता हूँ मैं क्यों बार बार तुम्हीं से ये दिल मेरा करता है क्यों इतना प्यार Surata düşüren Teru. तुझसे ही मेरे हैं रात दिन रात दिन रात दिन रात दिन कुछ भी नहीं मैं तेरे बिन तेरे बिन तेरे बिन तेरे बिन ये एहसास गहरा ये चाहत का पहरा करे क्यों मुझे बेकरार तुम्हीं से ये दिल मेरा करता है क्यों इतना प्यार तुम्हीं से ये दिल मेरा करता है क्यों इतना प्यार खिलती सुबहों से ढलती शामों से मेरे अपनों से और बेगानों से पूछता हूँ मैं क्यों बार बार तुम्हीं से ये दिल मेरा करता है क्यों इतना प्यार तुम्हीं से ये दिल मेरा करता है क्यों इतना प्यार हाँ तुम्हीं से ये दिल मेरा Emayetçisi Roni Skrivala. इतना प्यार ओ तुम्हीं से ये दिल मेरा करता है क्यों इतना प्यार Senaryosunu yazan hem de rejissörü Priyadarshan. Ertesi ir bilen başka şehirde. Raju, o yarık seyredip kayıt. Mortunu bir teresleri. Hem Gujaratlılar bir de neymişler ha? O Edil Hayesler bir siyasetçiyalı giyiniptir. O şolar yalım Mort bilen niyet yazı yakanay. Ey sen, men Mort'umun üstünden gülmen gereği yok. Muhterem seni o hindisi de urlayıp bilen eken. Siz ne on kimden bilen yapmayıp, bir bakat sin çağıqon. Olar kim? Cenab olar təyədə geldiler. Yanatın nər işler. Sonuç inem olur siz tananak. Men Gujaratlı onun näme ervetler var. Menem Edil Beylekiriyala Kalkutada yaşama hakkım var. Men dene bir hindisi del. Eysen ben karşıda gepyen. Onu sizden has qoy gepyen. Tagorun setilini işmediniz mi näme? İştemde akla niyeden esteli. Biliyor qaqımızdan dine söğünce işleyedik. O qahadanan vaxt diyecekler qasqarman diyadi. Ey, siz bilen laklaştırılmanın peydası yokla. O siz bana aydın, o bana bergili gundini görmediniz mi? O ne mi? Dedim size alan pulun beren yapmayı. O men elime düşerse men onun diyenisini tıpırarım.
O niredir şu yerde olmalı. Hey Raju. Salam hocayın. Bu kim ki? Tamsak görün akmayıp, böbenine namaz okuyatıyor. Ar işin bilem ol. Teredin Gundinin hem babuğun gemileri beyliklerden önde geliyor. Men gemim nerede ka? Bir asıl sen miydin? Men orada haysı bir takva adam namaz okuyanlar öydüptür. Ay haramda deydi. Kezzap. Men anlayacak boldum ha? O yerde men gemim geliyor. Näme gelýäni bilýän. Men pulum ber. Durun. Şol ýaly ýagyşly howada birinji bolup gemeti giren adamyň bäsleşip saplan ýerde balyk üçin 150 000 rupi alýany siz bileňiz ha? Näme? Men size alsam hemen kaytarıp vererim. Yani 150 000 yeten akta. Aydanız näme? Eger gem birinci bolup gelse, ertirim birinci bolup gider. Eger birinci bolup gitse, birinci bolup gelir. Yine de 150 000 bolýar. Hemmeti näçe bolýar? 150 koşmak, 150 näçe? Ay, näçe bolýar? 300 bolýar. Men size näçe bergeli? Ben 275. Näçe galýar? 25 000 galarda başga näme galsın? Hut şeylerlikde siz bana yine de 25 000 bermer bolýar. Dogrymy? Yani o yerisi haçan berjek bolýan? Näme bermeli? 25 000 bermeli. Bererler. Bolýar berer, hökman berer. Haçan berjek. Men bererniydim agry. Bererniyman näme? Men özüm ağlamaga yol bermen. Öz halal kazancım gidermen. Bir gün pul men hökman elimde bolsun bolýarmy? Bolmasa berernip yalan söylýär dip dünýä çar eder. Sen ben al dogonsyň hiç wagt ağlyga salyp bilmersiň. Hiç haçan bilýärmi? Diýmek nähir bollay 150. Olam bolýar, goşdyň 300 bolýar. 275. Bolen takmaňa pul beren agly. Yok bolun, haliňiz yok bolun. Biýiňizim gemde galmagy hetde däýmen. Balyk bäsleşip satyga goýuldy. Bir zat çagyl ogurlajak bolup finansip bir görüňani. Tebede palwan uruny goýup öňüm yok bolun. Garaňyz saýlak şerden sen gaýdyp gözüm göräýmesin. Bäy, ýekece baljagym ha? Bandia. Näme? Tu ferdim ka? Ýok, tu bersede ýigidi alla. Hawa? Jetet. O näme jetet? Ana şu jetet meýady ýok. Teredin o demalýara. Demalýa diýenmi? Ýeri. Indi men murtlar näme diýerken? Näme bulat diýmek näme gerek? Keselxana onu özüňe alyp gidýäňler. Men başyma näme sokdum? Tora näme üçin bolat? Biz şonu çekdik. O tora üçin soň men balyk därle onu getirmeli netije geldim. Berekellah. Ağdın yum. Siz adamlara ýagşylyk etdiňiz, adamlardan fiýle alartyňyz. Men başymda sen mar, hakykatda. Men medaly gödüňni tutýan. Medal. Men öňüme aladam ýetek. Endi bolan men başyma düşdi. Han bol, aýagyny tutany. Men aýagymdan näl, oň aýagynyň tut. Eger men onu wagtynda keselxana äkitmesem, o ýerde öler. Menem taryhy giren, hani barda saltyrak koýmakçy şagyr, diýdirek şagyr diýen. Yerin näme tömölsüp durdyňyz? Gelin, kömek ediň de. Näme oturýarsyňyz? Hani türüňizden ämme, hani barıňda şu dermanlar derrew satyn alyp geliň, bol satyrap bolun, gassanyň. Näme diýdiň? Hani özüň turany oňa şu ýerde berilýän atlarym ýeterli. Şeý diýip ben öz sagalyk gider. Bar ýok bol gümüň çek. Bilim getpagysyň üçin ätiýasnamamy tutup barýar. Näme? Ätiýasnamy oturýardyňmy? Owa, haýs tarapy agyrýar. Ine şu tarapy agyrýar. Oturuň, men sizi çagyran. Hastaxanada näme bolup biler? Özüň pikir edip göräý. Siz bir düşünüň ha. Öyle men urya, öyle men urya. Ana gelin geçin şu yerde oturun. Dedim, ýagdaýlaryňyz indi gowlaşdy dämi? Nähil oturun? O ýagdaýlaryňyz. Agyrya, barda gör ol özüne gelip näde ýok.
Ne oluyor? Nire var yani? Ne biçim merak ediyorsun? Durun. Hocayın. Oy. Hocayın. Sen ne dediniz? Ben sizi hem yerden gözledim. Ne biçim? Lokman çağır ya. Kışçakal. Ne biçim? Bana diyişim et doğurdu. Beyle kıtırım ne emetecek belli değil. Diyişin doğurdular mı? Ben durmuşum. Duruşunu havada kaplanan. Ben ne emet? Diyişim birinci alayı diyem diyesene. Son ne emet soğuru aymalı mı deyip. Bugün yine de ben ne emetin mahrum olacak mı? Kim bilir diyesene. Mahrum olun da kadan yanız. Sen ne emet? Bana balanını soğuk verecek bolayan mı? Yürüm ben bilen hazır bilirdiniz. On kimdiğini biliyorsun mi? O milyoner, o çoğun hakiki milyoner. Milyoner diyem mi? Huvulu. Olan sen toruna düşeydim ha? O milyonerler ansatlı toru düşüp biliyorlar. Anan anlak mı? Senin fikrin ise, bu ne mi onu? Yip mi ka diyen? Ay yok la, bu hat öyle yönü bir hat değil. Bir yerde ona kimin ne için belgeleri yazılıptır. Bu bir ulu bağlı ağrı. Anası belgelerden hem onu dengede taşlaptırlar. Siz bunu ona seyredin. On para saatli adamdan kanını görünüp dura görüyen mi? Ezik olsa on canını halal ettik. Oğlum bize öz minnettarlığını bildirmeli. 500 bin alacağımı da bilyen. Sondan az olmasa gerek. Yine görürsün. Öğren köp bula ahiri. Bir kalanı yaz. Seni mi ya? Kimden? On kakasından. Sen on kakasının kimdiğini biliyor musun? Yok, onu on iceti biliyor. On iceti kim? Onu biz ondan sonra ayırız. On öyle kim? Olur bilyen mi olsalar gerek. Olur diyenin kim? On inatası. Eğer biz on kimdiğini bilmeyen olsak on inatasının kimdiğini neyden biliriz? Kendik. Mende bir fikir var. Ne ahil fikir? Onu suratı düşürülü. Son suratı on görüp koydum. On kimdiğini sonra ali. Gerekella. Hocayın o geldi. Kim? O ödüne geldi diyen. Teledim gözünü açtı. Görüyor musun? Sen ölüptün ahiri. Sen diri. Sana bergilden sanıbım avat dur. Ol menne. Şimdi biz bilece olardan sen algılarını alır. Ben sana könek ederim. Bağalacak. Sen nerede yaşayan? Sen inen atan kim? Sen umuman bilin ne diyen besleyen mi? O ne edip esteniyse mümkün on kulakları sudan da olandır. Kulaklarına suva varsa onun ağzında ne var? Kulak as biz sana düşman değil, biz sen dostlan. Oğlu, biz sen dostlan oğlu. Bir edilen dağıtlar görüyen değil mi? Şu dağıtlardan and içen, en sağalman için ben kaç köp çıkta ettim. Yeni halat eden için sen bize 500 bin vermeli, son 200 bin'inin eğerin ödünü önünden almakçı oluyor, önünden. O yine de kuşun yedirdi, hocayın. Manor görsene göreyim onu. Hiç saat kalmandıra. Himmetini çayıptıra. Hani elindekini yerine koy. Koy diyen men sana. Ondan sonra on inatası kim? Olar nerede yaşaya? Bir de haçan pul tölecek ka. Ne mi? Eğitim sen düşünmedin mi? O kere ağır hocayın. Her diyen mi? Hova! Ey Huday! O dine hareket mi düşünüş ya? Yine seyredin hadır. Yigit! Ey yigit! Yigit! Bana kulak as. On yine de çorbiyası geliyor. On pulu mı ka... Yok la! Onu çorban bakalım kim söylemedi? Dayısı mı? On şeyde bir iştahsı koy. Hayran alaymalı. Bağır benim karnını doldurmak. Son şeyine onu bol sorular verme. Yine çorba gerekmiş. Yuvdur ha. Koy sen bana ait. Sen nereden? Sen öyün nerede? Hareketle soran hocayın hareketle. Har sen öyün sorasana. O nereden? Bol saltak. Yine dinle. Sen öyün İmetin nerede? Öyün nerede? Görüyen o yine de çorba dileyen yani. Yok o çorba değil öyün. Men hazır ona çorba veren. Hani dönen ödüm dur. Sen ovan nerede? Ovan ha dur. Misal için uy su ovan nerede? Ovan nerede? Öyün nerede?
Ase diyen. Ase. Bu ne molluğu? O senin kovağın neydi deyip soruyor. Hay pankelle. Şeyde hazır men atlarını sana başlayın koyun. Sen neydi doğulanını aydarsın. Bolya mı? Düşündün mü? Hani yigit bolanı? Bolliyen men sana. Ene Ferhat. Bu ne molluğu ya? Hocoyun. Ha? Dinleme düşünmedim. Yok. Men uruk korkoyan bir udar pur deydiğim de. Aydan sonra düşündüm de. Odaya şükür bu santıklan bir yere düşündü. İkincisine ne düşünürsem kam. Hocoyun hidonga boğunları düşündürün boğunları. Doğru. Boğun. Düşünüyor musun boğun? Ennemelerini yakılmalı ol ya. Yakıl hazırsın. Yakılan berken. Ne mi? Boğun. Yakıllı. Yakılan boğun. Yok. Ya sen ne doğru düşündün. Ondan Kalkutta vardı soramalı. O her şehirde ahiri. Yine seyret. Kalkulyator. Hocoyun bir neme seyret almak bulu vurayım. Bulmasa o bana şeyden ne bizim korkularım kadiyen. Yer onunla bir nem etmeli. Onun nasilyan vardı soran. Nasilyan vardı. Hogo. Seyret. Yük götürücü. Düşündün değil mi? Yine bir gedek korku diyen. Dinle gör. Yük götürücü. İkinci bölüm tek öğüdün korku. Maymun mol. Yine enli bollu. Nasilyana. Sana düştüklü mü? Senin hayhiniz gundi. Ol. Nem mol. Aydın mı? Derik kerani. Senin denizden ne mi de olsa ullukan burada tutanlığınız bile belli oluyor. Onu hayır etmeyen polise tavsırmalı. Andiye ne mi olsun? Şu tutulun epes dadı berik getir. Demek şu da sizin tutan dadına da. Siz ne midir öttünüz? Altın kokur öttünüz. Biz onun kimliğini nedenini bilecek. Onu koyuvermiyoruz. Düşündüklü mü? Siz öğren doğrayı diyeniz. Öğren doğru çözdük. Şeyde de olsa onun üstüne bir de şikayet gelip koşunak. Son için biz onu saklayıp bilmez. Şeylerlikte men onu senin ihtiyarınıza tavsiyen. Yöne ol sorulanmadığına siz onu yok. Man bölüme getirmeli ortanız. Siz onu gördünüz cevap veriyensiniz. Düşündüklü mü? Ona bolon çıktacı näme? Yo, çıktacılar var da esmege meslemek. Men sana kömek ediyen. Gidiver. Şoňa da durmuş diýjeksin. Ödüme ýaşamaga ýeri ýokgon bu bet bagda men başyma düşdi de. Umuman bir gowul da der hojoyun. Eýjek diýenmi? Näme bar bolsa hemmesi men sana berdime. Inni kaýşany garaşmaly bolsaň. Eýjek birinji alyp bolmasyn öz paýyň alarsın. Sen näme bir gapdara çekip barýan? O menden hojoyun siziň ödüňiz. Eýlerat bolup bilmez. Sen eýjek. Ene bir şüýerek ýürek getiren o pahirjyň iýeti gelýärdi. Aýdym bilenak, şoň üçin bir şüýerek getirdi. Ol ýuwaş hojoyun gorkmaň, çip toraya. Gerek gel, almaň. Erik berani, bedi gödükdik näme gerek? Erik berdiň. Hojoyun, ani bir de çay berin. 2 tane adat çay. Bir şekersiz, tüydüm, adırak bolsun. Eşdäm, hojoyun. O tatlary kim üçin diýýäňiz? Şoň üçin müýän goý istin. Bolmasa hemişe gowla diýip ýörmäge ýaman öwrenirdi. Bizenim talep ederim ki diýen. Gulaga şu saýa men paýymdan alla süýtle şeker goşdany. Näme? Bahasy üýtgäne ga hojoyun. Bahada üýtgäne. Siz garşylar gerek. Ýerden bir näme işler gerek. Siz hiçbir zatlar pikirleriniz mi hojoyun? Hani öňümde çay bir içeri, soň pikirlerine aýardy. Çay getir. Hani çay getirin diýen. Çay getir. Dur. Ani yerine koyar. Koy diyor. O benimki değil ahiri. Ene şeyle bu da böyle. Ana şeyle o ne mediydi? Kaynatılan yumurta yesi geliyor. O kaynatı ver yumurta ereptir diye. O kere hiç tat bilmedi. Degme. Onu degme. Ewa, bu sayda bütünle şeker yok ha. Beni şekersiz diyorlar, demek şekersiz der ya. Sen näme men allygy taşap bolýanmy? Ya da çay uyan, boldum men masyma. Men saýma süýji. Soňçyp öýdüň tölemeli bolsaň. Hojoyun çykda jelip başlagyň bolsa, gelende ýekejek ap çyp samal aýarlar. Oňa bolsa alaýar. Oňa da ber bolýa hojoyun.
ol ağzından öp barayam olsa gerek. Hey yigit, hey yigit. Hey, Hoşayın o yetti diyen mi? Hugo, yetiptir. Hudaycan, sana şükür ediyen. Näme? Anol, yemek, onu gözle. Olmasa bir gözünün ağrısı düşer. Kaçtık. Hey yigit sen nerede? Alo, men Jet. Kim deydin? Jet'in dostu. Bilýäňiz mi näme? Entek ähtiýaçlyk pulny tölenekler, ýöne basym tölecekler. Biz hemme mümkin manatly diýäs. Biz onuň Jet'ini tapamdyk. Gepem mene şunu da. Ýöne bilýäňmi? Ol diýeri bolsa birim gelerdi. Oň side näçe bergesi bar? Köp pul bergesi barmy? Seret hojaýyn ana ol. Ana. Telefon eden yere dur. Häzir biz onu kızgyny edesalar. Bezen sebep bilmersiň. Sen näme üçin muň üçin öýürdüň? Saňa telefonyň diýbinden gerek ýok ha. Way bu qasy näme petek ýazdyr ha? Döwlet mulaýmasa, hani ýörani, ey, sen ýere barýan. Ýeri näme? Gepleşiň üçin töleňde. Näme? Way bu näme jaň etdimi? O ker diýinden gepläp bilen ýaly. Mümkin ol lal hem kerdir ýönemen hemmesini gowy petek ýerler bolsa, onu diýmek töläýmeli bolsaňyz. Hani pulun töläň diýen mesele tapdyňyz bir ýerde alasaňsa. Bal. Töläň diýen mesele. Eger tölemesem näme? Onu sen almatyň alarsyň. Hege diýenim näme? Men onuň gözüne görüp ködürn. Sen soňmy? Hawa, men soň. Diýmek sen onu urjak da, urjak. Sen onu urayacak mı? Hava. Urayacak mı? Urayacak. Onu urda, benim tomoş edecek. Urda bol göreyim ne ursun. Sen diyerin näme? Beni al pulunu, mene al. Yere düşaydın. Görün hocaýyn gideyin. Sen näme tomoş edesin gelle? Meni uruşlarına mı ha? Hocaýyn, bilýäňizmi näme? Ýer näme? Ol ýene diýtirim molly. Anol nirde? Nire ýitirim molluka? Onu ýürek gidiplerke. Sen näme oturýarsyň bol çaltyrak bölde de. Şeydip onu yerine selpap yürümem mi oğlum kağay? Yürüsene, yürü. Bu betbaatlık benim başıma neyden gelip düştü diysene. Men seni ilkinci gelip görümde, senin başında ne iller bir şumluğun düşecektin, bu adavat düşündüm de. Bana solar yak şumluğu yüklever haramzada. Bar, gəmin söz, öňe. Bar bilýän ady buyruk bermek. Men gəmin o näletingen gujaratlyň gaçyryp şu ýerde gidedim. O bir ýerden onu tapaty ýokla. Köp gidenmeli oğlum kağay. Şuňa da durmuş diýjek ha. Size bir hepde ber gəmin tuğu ýurnagy ýol beren bizde pul ýok. Mene halis lagar düştüm. Bir yerde çay almağa da yeri yok. Dine ağacı göz yaş döküp ağlaymak galyat. Näme eýsem men şu ýerde sen üçin azyk dükany açyp bermeli mi? Ola işler. Bizim ýene bir azyk balymyz galdy. Haýny bizde ýene şu krokodilim galdyr. Huçaýyn men de käwirdatdyr aýdan güni sen ýökölemäň. Aýdan siz partiýadan mırryk. Owa men şeýle gardyny pul alyp toňum bereň wagt. Men pul niýden alaýyn? Jibimde ýele üsýär. Ine üstüne bir ak eşikli gözi görýär alamatam bar. Bunuň hemmesini şogulakar. Ey, eşleýäňmi? Ani bärikkeleni eger sen bir gece günün dogamyny ondan diýmesem, men seni gäme goý bermen. Senin öýdüňi goý bermezler. Onam üçin, sen murtlyk sen gämiň alamy taň haýbatdy. Sen mollo söz diýen gämini. Ondan uzakda da wah. Sonni sen senin öýdüňi Ay sen bol, şuň näýdi? Sen akyllyca bol. Sen bol. Bulam şeýerek. En arkaylıkta gämin satar. Hey sen nire barýaň? Alasamsak öňü bilen şu alasamsak goý ber. Hani bol. Sagaýaňdan ätläp başla. Mümkin o bize soğulluk getiren ha. Sagaýaň bilen ýörep başlaýan. Bol. Tagolyna şu edemi? Ine onu şeýerek bas. Ey Huda, ikaýanyň tapagyny bilen agat tutany. Han bol öňe, ah ýa-da däl öňe diýen. Amsakın iyili yüreğimizde o gemi öňe yürüýär. Gemimiz ellen gitti. Onun gemim alıp gitti. Hani bol çaltırak suwa bök, tiýerek bol. Yo mene suwa bök çökkel ojaýyn. Barbyr gemim ýerinden getip bilmem kak diýen. O haramzada diňe betbaatlyk getirýär. Ojaýyn beýtmäň onu urmaň. Men gemim. Ojaýyn ýeri bollo besetseňizle.
Näme de bolsa belli bir netije çıkarmaň wagty geldi. Şey diýsene, biz hayretden Murtun öýüne baryp gemini ýerine gaýtarmagy talap eder. Hawa, ondan näme ol ýerine gaýtarmak islemez. Ýeri soň näme ineti de çödgütde. Aýtyn tek. Bana kulak alsan, kanap durmaň, öýüňiz üçin gowy bar. Bolmasa näme? Bolmasa erwet bar. Men dolanyrjy nadvar jun val. O hakykatynam size kulak asmadym kadyn. Ona kulak asmadım. Men mesul ederim. Sen näme diýsen ay? Senen tek men yumruklamyň tagamda atyp görýärsiň. Men ellen güýçlüdür. Bir ýyl meňden akla. Men siziň ikiniň gölüňize görüp kadar nädir? Sözüme ýygyma düşüp ýördiňiz. Siz bize burada görkezek diýdiňiz ahy. Saňa bir şappa açyp berdiň. Bir däl iki şappat. O ýerde nämeler bolup ýör? O bir de siz görköz ya. Yok hanım, olar siz gören aklar. Gördük. Näil bolsaňyz soň ýalym gördük. Häzir men bogu ölýär. Ýerine hem bolýar. Bolýan ot ýokla. Men olaň ýöne boyun ölçedim. Olara täze eşik gerek bolar ahiri. Ya gerek bolmaz. Olar maşgalagda aslan, olar hyzmatkarlar ahiri. Olara näme gerek bolsun? Olar öý alyp gel. En garaşyan. Ölen haýsy bir ýeňiz kowşara salap bilýäňiz. Ey, mene başaramak ne bir kowşara salamaň sady. Sen adyň näme? Dandiýa. Näme? Dandiýa. Ýok, bandiýa. Onu şeýle bandiýa. Ilkili sen kowşara salamany öwrenirsiň. Nadvar. Öýde kowşaň hemmesini ýeňine de bereň o. Ani ýör ani. Ben şunça kovuşu köçede araştıran moldadım, onu bir gemeli pul kazanırdım. Aname, yine de, bular köyüne kovuşlardır. Sen solar tüpürp yalpıllatmanı öğrenirsin. Basım sana täze kovuşlarım getirirler. Käbir kovuşlar öýde ýokdur. Olaň iýeleri gitdi. Gelen toglar men sana getirip berýär. Sen näme oturýarsyň ha? Bir ýer sana kitapxana del. Okamar oturma, bol işle. Ya, beýle zat bolmaz. Bizi her kim öýüne buýruny işip öýde diýe, öýlen wagtynda bolmasa, albaty alaýmaňam gat mümkindir. Şey diýsene, onu men häzir özüni hemme iş diýerin. Eger tiýil gutarsaň, men sana başga iş tapaýar. Men näme buýruny işleri iýliğine bitirer ýaly çyşydan çykansyn diýäňmi ha? Ani siz bana aydın, sizin haýsy bir ýeňiz kirýip bilýäňiz. Ene diýslemele? Ha ýokla. Uy, men ören gowy edip kirýän. O düýbinden başaranak men oňa öwredäýär. Ya. Eşikler kymmat bahal eşikler. Bilmeýän zaýylamak mümkin. Aýyransaň, sen öwrüň ýuwmaly bolsaň. Ýagşylyk ýüzüni görmäsiň de. Siz kiri ni diýýäňiz? Men nirde kiri umarlayan? Ben düşünemek, odur näme? 2 ýyllap hiç saat ýuwmadlarmy ha? Beýderek laqqylap durma, bolmasa ýene de ýugurýalyk zat alarsyň. Getirin. Hemmesini bärik getirin. Kirýüzi goýum ardan. Ol hut kirýüm bolsun. Nemele, bana kulak as, dostum. Men adım Nadvar. Aýsana, bir ýerde näçe maşgala ýaşa? 15, 16. Näme, olaň hiç bir öýüň işine mesul bolanakmy? Ýönden gowma işle. Eway, bekemenkä? Bu ulu hojaýynyň köýüne bolmaly. Bu näge hanlardan başga höküm edýän ýene de ulu näge hanam mama? Ýugoslaw geple. Ay kalanlary ýöne bir ýerde hakyky hojaýyn Mangil Singh Chowhan ol Gujarata gitdi. Hädimen gelmeli. Ani gelin hemmeňiz nahara gelin nahara. Niýe gitmeliydi? Yo, men hiç erkek gel. Olany men bilen Gujaratça gitmişem ha? Ýokla. Ýok diýsene. Ya beýle del. Görýärmi?
o şeyle gitmesi yere. Hot şeyle. O men Gujaratça düşünýän näler edýär. Ya beýle däl. Şeyle de meni kul hukmyny işledýäňiz. O ýene de meni bir ýere gelip çağırýar. Ya men gitmen. Näme etseňem gidäýmen. Sen näme oň näme diýeni düşünmedingmi? Ona harime çağırýar. Näme diýdin? Sen işläber. Näme har? Çorba, gögönüm, çörek, süýjü tagamlar. Çorba, gögönüm. Ýene näme diýdin? Çörek bar, başga näme bolsun? Süýjü tagam diýen näme? Süýjü tagamyň näme diýen? Gujarat diline süýjü tagama kunga diýer. Naharimeli, indi geçya, gidip oturma. Bir yerde bir gedek yiyecek geldiğinden son nahar verilen. Berde düzgün şeyler hakta. O ne beyli ol yaray. Men uzun işlevim yerinde aç oturmalım ha. Sen bırdatlar edip bolmalym ha? Bolarlar men aspedaydaýar. Eger nahar galan bolsa o seni çağırar. Hani bırdat etsene gayrat et. Aýlmyň ýandan bar kiriň ýugsana. O ne için beyli ol ýadyýene. Ay, sen näme däldiredingmi? Birden men ýadyma hojaýynym düşäýtdi. Näme eýsem, sen hojaýynym näme? Ulu jenabyň ýekete gyýdynyň eşikleridir, serasap bol. Eger sen ony ýyrtaýsan, o sen bölek eder. O yerde kim var? Men Gujarat diline düşünmem soň nahara çağıranlarını bilmändim. Siz maňa hödür körem etmersiňizmi? Näme? Näme? Kuşlar biraz arasladım, soň eşikleri ýugdum. Mümkin men maňa da birazajyk näme diýip beýşol? Birazajyk süýçüçe ol azajyk da. O näme süýjüji hadi? Süýçüçe o çyle dogry aýtdyňyz. Ýeronsoň kimden? Kimden bolsa dogry ýa maňa süýçüçe dat. Näme sen ýa-da beýdip ýa-da bildim. Ey Hudaý! Eger karşı bolmasaňyz özüm alaýyn bolýarmy? Ece, kaka tiýdirek berip gelin. Hemmeňiz berip gelin, eşitýäňizmi? Bu neçe menden süýjüji zat isleýär. Süýçüçe zat isleýär. Dogry aýtýan, men süýçüçe zat isleýär. Getirin. Sen burada bulaşdyransaň, men wagtynda gelenim gowulaýdy. Ýoksa sen tüýdüm ederdiler. Ennekide serasap bol. Geplerde serasap bolýarmy? Bular ne ayır adamlar ay? Erteden ağzıma açandı diye işte bir yerde ağlatamsın kam sana nem molli sen neme bilen akmi askarda şeyle bir men arasaladılar edil könüp pitkadan yalip urdular mı ordular neme için ağlama otur şu yerde. Heralarsın. Otur diýän men sana. Yine yumruk mu? Ne haralarsın? Mehani. Al şunu. Ol. Bu näme? Haýsy bir haýwanyň diýersimi? Bu çörek. O näme gurup borydyň ha? Näme de olsa bilen içmeli ora. İçmeli baş üstüne ine 1, 2, 3, 4. Yer bu näme bolýar? Hawa bir 5 hem 6 da. Sen elini ýugdunmy? Men uzunlap kiri ucu bilen ýugdum. Eýsem şonu da men elim arasa diýärmi ka? Muni keser ýa-da bıçak ýokmy ha? Ben gowsy sagy bolayt. Çörekler bugün hemişe kisinden ýumşagrak bolupdyr. Täze gelenlermi şular? Hawa şularla olar gowy olanlar eken, iýeň ýere olanlar. Siz de iýmäge şundan maslahat berlen akmy? Berti sen üçin 5 ýyllyk mehmanhana däl, bol iýde işiň ogry. O maňa başak saklahat däl. Men muny iýip bilen maga. Şundan görelmeli kenin. Sesini çıkarman sımışlap otur. Ay, o näme sen sesini çıkarmany ýere. Oňa birat aýtsaň hem eşitdenak. O näme kerlanmy? O şeyle ýöne o sana ýaşamaga päsgel bermez. Men ne ine ede ne imäge birat sorýa öýden. Imäge de ismäge çaý sorýa. O da çaýda çaý.
Näme de bolsa bırak getirsene. Den o hanımlarda bırak diyecek boldun mu? Ya, bu da hanım. Yöne onun başka has ütköşük bir var. Edir soň ýaly. Olan ýen wagty köp gepýär. Ýokla, o pakirjik lalla yöne eşmetine eşdiýe. Şruti. Ýören men bilen Şruti, men sana bir zat görkezýän. Ýör, özüňem görürsiň. Men seni käbir adamlar bilen tanıştyrmakçy. Ýör. Ferit. Olam ker we lal Ýöne daş görnüşinden emeňden ok. O kim? Alam. Sen ediyenin näme? Ben hem gözüme o kadar. İyice günni iş ediyorlar, iğneye olsa direktli zaten merenaklı sen kendi üstesine. Ana sana. Oçuyun meni bağışlan men sizi görmeyenlerin. Eğer görmedik bolsaň ne edip doğru gözüme gelmedin. Ben size tarap çenemedim ha. Oçuyun ona kime çenedin? Honga çenedim. Şu kerhem lalami. Men hödürsün bir durwakaly. Menden almatyň alarsyň. Men şunu Allah oňa tarapdyň, gatydyň. Ödem gowy görnüň. Edil gözüne deger ýadyp, gowy çytyp gatyraklyň bolýarmy? Yeri indi bu näme molluk diýsene, bir hiç sada kabat gelen ağa. Gel Hannibal. Gün güllep sizden mangıl, budan başka hiç da deşdem o. Ol edil üye ýagty salyp duran bir zat ýaly. O sen ul ağaňa ma del jigin. Wa onu men bilýänle, o men ulağam ogly. Ýöne o men üçin uly doganymdan golay. Bizim öýümizde oň diýeni kanundyr. Hemme kişi oňa boyun bolaýmaly. Hatda henem. Hani bolledyň biri oýnalýan ýerde. O näme üçin oýnalan ýerdenmiş Eger birden yaralanaýsaňyz näme bor? Derman gelmeýär. Yaran gelmese bor, ýöne bir çadyr nätmeli bor. Siz onu zaýalaýsaňyz ýelim kömek etmez. Umumana bu ýerde men hoçyn. Zatdan hemmeti menki. Aýbar gitsene. Edin git. Ey, sen tasmen ayağıma ketipdin, keretmele. Sen ýolunu durmada aýyrlaýmaly. Bar ýok bolşy ýerden gümüň içer. Näme boldy? Näme boldany men soramakçydym. Saňa näme gerek? Bu zatlaň hemmetini men gornadym. Degmesene, degemokla. Senin boyun mağanyň maňa geregi ýokla. Toýdan soň men alyp gitmeligimi siz özüňiz anyk bilýäňiz-de. Her bir ýerde näme bolýar? Jenap menim şoň gurun etjek bolumda. O näme gurnat diýdiň? Toýla. O näme toy? Şanım şurutunda owa. Bu on geljek ermi? En aýdýanyň näme? Kan açdym ha? Özüm gurnadım diýip, ýa öýle aýtmadym näme? O toy çadırın dikenlerini gödevini tutya samsak. Düşündün mü? Bu çadır masal. Men yöne bir öydür öydüm. Sizin iyiliğinizde sular yal öy var ya me tentek. Bir öydel, köşk. Ulu hocayın toya çenli öy ovadanlamalıydı. Ol köşkü men demelliydi, köşkü. Ondan kaçan toy bolya? Bellenen günü yem geçti. Toy şu bellenen günü yatırlı. Toy günü toy bodul. Toşonun nereye saati yok da. Toyun edek şu bodulan yerine boljakdygyny mangıl andişdi. Hut şu çadırda, düşünýärmi? Şu çadırda. O näýdi? Sizden ruhsatym bolmasa men çadırmada andişip bilýäňiz. O näme üçin senden ruhsat sormaly? Sen bol. Sen näme kärin üçin pul alýanmy? Kulak as jenap. Öýüňiz men ýerime bolup görüňä. Men ýen bir näçe toy üçin pul aldyma, ibadatxanaň açylyşyna alym. Maňa men çadyrym gerek. Ani ýanyna barjap bolup durur. Edil elim döwäýär. Oyun ediyenim ya canım ha? Canım. Onu bol ya. Olmasa men beyle oyunları halamak. Hava ondan oğuyuz. Hiç açan durmuşa çıkmadan sonra näme? Onu çadırı ruhu taydan deper yetirilen zadın öwedin doğurma hukmunu koyup gitmegimi haýyş etmerdiniz gerek.
कहीं सुकून है ना कहीं करार है किसका मुझको इंतजार है किसका मुझको इंतजार है मौसम है बड़ा कातिल खो जाए ना कहीं हमारा दिल चांद की हंसी चांदनी में झूम लूं मद भरी खिली रोशनी में झूम लूं चांद की हंसी चांदनी में झूम लूं मद भरी खिली रोशनी में झूम लूं इश्क ना सही Yeri. Diýmek sen gepläbä bilen ok, aýdym aýtmanam orta baş üstüne şeýlemi? Men ol Geregi ýok. Näme üçin sen lal hem ker bolar bolýan? Biz sana hakykat aýtmagy mejbur eder. Sanýyor, ýerime düş. dur hanım. Onu ýere aýtyrym mollaka, ha? Men berdi. Men senin ayaňy diýip kalýan. Men bağışlan hanım, umuman men käwatlar eşdiýänem gepläm bilen. Men beýleki lal güňler ýalylar hanım. Men bir böwregim ýok. Düşünýäňizmi? Bir böwregim. Ine bahar bolan so hanım. Hiç kimin maňa rehimine. Sen näme üçin ýalanyň lal bolýan? Bu ýerde böwregim näme dahly bar? Lokman işlemek bonak diýdi hanım. Birden yüreğimden tutmak mümkün idi. Yine benim son için lal hem gün bolan molmollayan netije geldim. Yani şeyle bulunlu işlemedim molya kova adamlarım hemese rahmetiye. Ayşe diyen beni kovman hanım. Ayşe diyen kovman. Tide bir karamanlı lal hem gün neyme peskel veriyor hanım. Ben kovman. Eger siz kimem bolsa bir ýerine aýtaýsaňyz, men şu ýerde hiç kim birowur suw içmeli ýalyder, düşünýäňizmi? O ne kili? Men zäher içip ölümi guýa oklaryn. Bolýa. Bu gedek biz seni goý berýäs. Ýöne hakykaty kimem bolsa bir biläýse, onu sen ikinji böwregden diýnersiň. Sen maňa düşündiňmi? Baryny gidiber. Bolýa hanım. Näme gülýän? Näme bolla aýtda aýýana bir düýüm ýadyma düşdiler soňa gülýän. Ona aýy düş. Düýümde bir üç wagt içýärmi käkdiýän. Ondan bilýärmi? Bir lal güňüm geplýärmi kädiýän. Bir gödegine getirip görýärmi sony? Boşlak bol alasamsak. O şey diýdimi? Owa, düýümde dur. Düýümde oň maňa näme diýen sen nerden bilýäň ha? Bir üç bolup içdik diýipdiň ýaňsy öýüň aýtmadyň näme? Men hemmet eşitdim men kerdäle. Owa. Doğrudan hem kerdäle. Men näle o düşünmändir niýsene. Dur, o näle o sen düýüşüňde? Maňa hemmet düşünükli, hemmet düşünükli. Hat geldi, hat geldi, hat geldi. Näme bolla agamjan? Siz näme beýle şatlanýaňyz? Näme bolla? Evet, görýäňmi? Şurutin toýu watyny hemme lat çedildi. Ene mangıl faksy beripler görüň. Hanım, toýu wadaky hemme mesele çedilendir. Gygyrmasana. Hani gelin süýçi tagamlar alalyň da oň ýanyna baralyň. Doğrudanım. Hani yörüm gelmeýär baralyň, yörüm.
Şuruti, mehribanım. Şuruti, dağıtık gör. Hep sana öğrenen kovu teyalarga aytmak solyat. Ana Şuruti olar niye hili şaytep talep edýärler dip soraya. O barada bir incelik bolmagy edim. Mangıl hemmesini çözer. Me al. Dağıtıp gör gıydym. Olar bizim iki tane şereketimizi gozgunmayan imleğin köp bölüğün talep edýärler. Siz näme düşünýäňiz ýokmy? Olara Şuruti däl oň baýlygy gerek. Bir yerde näme erwesat bar? Gelinlik üçün şayhep bermek könüden gelen adet ha. Onu bir oylap tapam da. Haçanna olar şayhep alalarından soň Şuruti olar üçin ýük bolar. Oň hiç kime agram talasy gelen o. Diýmek onu bütün ömrüni öýde saklamallar. Näme üçin? Mangıl hemme zat barada pikir eder bolsa gerek şeýlemi? Dogry. Mazal pikirlenmeyen mangıl hiç ýyly karara gelmez. O diňe sen marada pikir edýär mehribanym. Şuruti sen näme üçin radylaşamagy? Eýtem siz düşünýäňiz ýokmy näme? O nikah oň ýüregine jaý del. Bizim maskalamızı hemme meseleni mangılın çözýänini hemmemiz bilýäs. On gelen netijetine biz hormat koymaly bolýar. Şuruti näme boldy? Näme boldy Şuruti? Han betetsene. Ağlamaň wagty del. Han betetsene bollet diýen. Sen keni durumşa çykan oga han ýokary kal. Men sen doganyň bilen gepleşmeli diýjek bolýarmy şeýlemi? Bu näme pikiri boldy Şuruti? Eger on kellesine bir zat gelse, onu hiç kim saklap bilmez. O seni ören gowy berýär, aklyn hayran edýär. Ýöne sen gaýyk etme. Sen gaýyk etme mehribanym, toý bolmaz. Sen agyňym hiç zat guman etmez. Men keleme bir pikir geldi. Sen düşünýäňmi? Ey berik gel. Näme hanım, näme boldy? Bu sen egniň giýen zadyň näme? Bir pelwanlyk esigi hanım, men muny uzun koynaga derek gelýän. Hanım aýsaňyzlaň meni näme üçin çagyrdyň ha? Hany şunal. Näme ýaýdanyp dursaň allyýan? Men heýgatyn adama, men utanýan hanım. Haýwan häzir men teň maňlaýyňa berer bu söýük haty dälmi al. Agony näme? O ýerde hindiçe ýazylypdyr. Ýöne sözleri gujaratça. Men onu görýänle. Şu habary Gujarata ýetirmeli. Ýöne men Gujarata gitmek mümkinçilik ýokda hanım. Sen hiç yer gitmeli, jaň etsen ýeterlik telefon al mektub. Men jaň etmeli söylemeyim. Ýokla, hakykat ýetiň bilen okay. Deňleýän, bir jaý sin karator. Kim gürleýär? Jaý sin karator diýär. Oka näme dursun? Bolýa. Alo. Oka diýen saňa oka. प्रेम चाहिए हमें बने एक बीजी वगर जीवी नहीं है शक्य अने जो कोई मां नो लाल वचमा आवी अने श्रुति नी साथ लगन करवानी कोशिश करी तो अमारा बन्ना नी लाश तने मंडप मां जोवा मनशे समझियो के Näme diýdiň? Ankasaşan bu ýerde gabartin hym bolmagy gerek ýok. O seni näme? Bagşam o ýan kimdi? Şurutin geljek ýan ýolbaşy. Düşnükli. Men ona näme diýdim kim? Siz Şurut bilen söýüşýäňiz. Şey diýsen atyrly. Siz 2 ýyl bäri ara gatnaşyk edýäňiz. Siz ikiňizden bir-biriňizi görmeseňiz ýaşap bilen dokşama şey Şey diýdi. diýsene. Egerde jey toy diýip dap dursa, onda siziň ikiňizden özedin öldürýäňiz. Näme diýdiň? Onu toy bolar ahyry. Elbetde bozulur. Günäkärem sen bolarsyň. Ýöne bir günah ahyry. Howa güne, şoň çinem o barada demin çykaýmasyn düşündiňmi? Ferer kimde orta bir sen geplep bilýän biläýse onu. Durun entek hanım. Men ol
sen habarın ahırı. Sen habarın mı? Ähli habarlar gazetde bolýar. Ay yok. Yerde kadetin ne mi dakıl var? Men süýgü habarı var aday diýen. Gazetde beýle zatlar çap eden oklar o ýerde bütünle başga täzelikler bolýar, habarlar bolýar, hatlarym bolýar. Olaga. Düşünýärmi? Eger süýgü atyny ýazjak bolsaň, onu men düşünýän dilimde ýazyp bolýarmy? Näme diýdiň? Men ha düşünýän näler? Bol mena okaýyn, senem terjime et. Bolýarmy? Ya bir karanqyrak ýagtaç kayynna sonna gowar. हमें बनने एक बीघा बगैर जीवन ने चक्के अन्य जो कोई माई का लाल पांचवा हाथ अन्य चेरी मत चला Ah sen haramzada. Häzir ödünni bärik bir nirä gidip barýan getir sana bärik dur onu. diýen. Tony durga kali dur diýen Tutsam ýa-da. sen nirä gaçyp Tony barýan diňa, gelir. gel bärik nirä barýan. Sen kim morsun? Men kim diýip sorýan? Yer bu ýene hem molluga? Ýok gerek gal beýtmäň. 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 Maňa kulak asyň, haýsy diýen beýtmäň. Maňa kulak asyň. Urmasaňyz lan haýsy diýen. Urmaň haýsy diýen. Ennem şin beýtdiň, şoňa ber. Kim saňa öwretdi? Ete. Gepli diýen men saňa. Bolmasa men häzir ýere tokaryn. Gepli diýen. Mangal. Köşesine, ağam sen ara goşulma. Şo öýlenjekdigide jaň edip men uyamyň toýuny bolupdyra. Beýle del. O näme diýdi? Maňa bir kulak atsana. O gepläp bilen ak, ollal. Olan bilen şuruty medyalylal. Geyje kimdir ýeri şogaty maňa taslak gidipdir. Onuň olum oýun edip elimden kakyp alyp gitdi. Şo jaň ýerarly olar toý etmekden boyun asyrdylarmy? Düşünýäňizmi o jaňa garamadan olar toýaradylar. Ýöne bir şert bilen, ýagny ede olara kandagar tiýagatçylyk bağlamyny bermeli bolýar. Ene şeýle şert bar. Senem olan şertin kabul et. Owa men kabul etdim. Näme etseňiz şon dilen ýöne uyamdan başga himmetini alarsyňyz diýdim. Olar maňa uyam ýük bolýandyr diýip pikir edýärler. Men ondan diýin maňa saatdyr edýärler. Pul meni biňjalyk eden ak. Men seni söýjek ýigide duşmaň isleýän. Ýöne sen baýlygyny däli seni söýsün. Eger şu dünýäde şeýligit bar bolsa, men onu hökman taparym. O näme sorasa şonam men berer. Öz janym bermer bolsa da bererim, mangıl. Sen alad etme. Biz toy çadırny biderek ýere guramdak. Ol hut şonu da durmuşa çykar. Elbetde ağam. Sen meni bagışla. İş beýle zatlara baryp ýeter diýip men pikir etmeýändim. Men o perwan görenmadyma ýenjilmekden kaçyp gutulmajagymy billimle. Hay. Ot şeýle de boldy. Eger sen bu ýerden gitsen gowy bolardy. Hut şu giýjeň özünni. Gitmeli. Nire gitmeli? Tapawdy ýok. Eger pulun ýok bolsa men sana pul berýän. Näçe berersiň? 500 berýän. Şo sana ýetermi? Näme? Şu berýänmi? O senin jek çanyňyz meni itdiýen jenýaly ýenişdeýsenem şoňa maňa 500 tutulýan ha. Eger tegirli bir adam mataýsa, şolum şondan koparýar. Bilýän şonu? Onda sana näçe gerek? 1.390.000. Bar şomy? Adyrak bolanokmy?
Sen şeýle pikir ediňmi? Sen özüň näil pikir edýän? Aýt da. Mümkin men sana 1,5 milyon bererne. Ha näçe? 1,5 bolýada. Beýdip akylly sıran bolma haýwan. Eger dogonum sen geplep bilýärniňi biläse, onu o seni Jackie Chan ýaly, Mike Tyson ýaly bölek eder. Şoň üçin gowluk bilen ýogyny çek. Ertireçelli şu ýerde garan görnämesin. Serkerde hanım duran tek. Sen maňa aýbat atýamyň. Sen özüň kimdir öýdýän? Hakykatyny aýtsam, sen ýadan hatyň henidem şo urşan päwanyň ýerine. Bir ýerde bolsa hemmeksi men lal güňdür. Gujaratçy bilýän nädir öýdýärler. Ýogda men näme üçin toý bolmalmyşma? Näme etem toýgulsyna meňdeşme? Sen gaharyň gelmesin. Hatden eliň bilen ýaldy. Ol ýalmaň deňeştirip gördük duýdursam, bollugy sen gutardy. Onu gadapdan diýinden ölüň gözler ber. Eger meni dawa goşup bolsaň, onu men göründen çirge diýär. Sen toýuň barada hiç kim pikir edenok. Geçen gelek toý bolanam sensiň. Şoň üçin hem eger men gepleýsem, onu sen koçaňda toý derler. Top ýarlar, düşünýärmi? Top ýarlar. Sen düşünýärmi? Top diýen. Bum! Diýjäň rahat bolsun. Kezzap arwahyň merdi seni. Oğun cevabı dur karas. Yolumdan togul. Köşöş diyen men sana. Men sögüşmäge barýan. Sögüşmäge men ýegerim göwünde kimdegidi. Meniň gözüne okadyr. Oğun de beýtmesene. Eger men aýdan hojaýynlar biläýse men howurlar agry. Der howundan näme? Gitseň men seni inşallah aýarym. Ertir men ýanyma gel, gäme gelay. Gämde men näme islemeli bolsam. Gargalar baly gorkulmaly gämiň burnu garanty bolup dursaň. Men ilim urdular dämi? Diýmek men mesele çödünýänçe şu ýerden gutnaman. Hey murt, bärik gel. Han koşuşsyna. Murt. Sen niye dedi yani murt? Bugün diyor düşünüyen mi? Erde bir yalnızlık bolu da. Yalnızlık? Näme eýsem şu jogap bolýarmy? Gaýsyryl haramlady men ilim tas urup öldüren eken. Sen bolsa yalnızlyk diýen. Köşeşden eliň aýyr. Gulagas. Öyle sen öz iniň alyp gidip bilersiň. Bergiň bolsa soň berersiň. Näme? Ya bolanak. Söz berdingmi? Endi sapçak bolmagyn. Sen tämen bergimi öýänçem o bizde galar diýdiňiz gerek. Sen diýdiňiz näme diýeňak? Sizden maňa hiç saat gerek gel. Men inimen berdim. Hiç saçan alyp gitmen. Düşdükmi? Gulagas. Özüňe dahil bolmaz gada goşulma. Men bergelem aýratyn görüň. Häzir men bu oguljugy ýenjen hayaty haramlady bilen belli fitnäge geldim. Men gözüne görkezerň. Şuran kurlötünü mangıl öýde. Bolandan näme? Men kimden kim ýerim bar? Bilýärmi? Ýataty gelmeýän çağalara balykçynyň aýaly näme diýerler? Ýat. Bolmasa guňda gelip seni alyp gider diýär. Düşünýärmi? Men eşitdimle. Ene gördüňmi? Şoň üçin siz manglyňyz meň üçin gorkullar. Ol nirde? On bäk çağır. Maňa azar berme. On çağır diýen. Çağır diýen ony. Men ýalňyşypdym. Ýöne men ölgünäm boyun aldım. O ýigit çağırgyň merik. Men ony iş aldım. Aýlygy 20 000 mor. Erwet däl gerek. Şoň üçin sen agyny yum. Düşnüklimi? Yirmi düşünýärmi? Ödüňde galdyrýan şeýtler näse jibiňe sallat çykarma men aýyňdyrna gelip alyp giderin bolýarmy? Näme? Ogurlamalmy? Ütügi diýärmi? Näme ogurlamal? Ha, ütükmi? Alyber. O näme diýin? Näme üçin alyn? Ýok, bolan hakly. Almalla birden biläýär gowdy al. Al diýen. Al sana. Näme üçin ütük gitdi näil goranyň? Be işte 1 milyon 800 000 ýitirdim. Bilik goý. O barada hiç kim bilmeliler. Elbetde. Alandın mı? Yok, alamak.
Sen näme üçin onu bäri keldin? Sen hiç zady yaraňak. Bergini iýini alyp bileňak. Şolowadan algylanma ýygyny diýip saňa tapşyramda da mundan hiç tat çykmajagyny bilýädimle. Şarmaset, men saňa gillinikde näçeler pul berýän, hen bolsan meni masgara edýän. O näme üçin beýle bolýar? Etjek laçyň ýok. O ýigit jet şeýle bir mekirdi, hemme kişini ağlap çykdy, hatda menem. Pul bolsa men ýitirdim. Sen o 40 bol diýdiň, oň bergilerin äti ýaşnamy ör diýdiň. Yer onsoň kakazy näme edin bolýar? Jetedin tap bilmänlikler üçin äti ýaşnamy puluny bermekden boýun açylýarlar diýe. On kakazy ýalan söýleýär. Pullar jübüsini uranlar. Onu madalja kıslasaň pul taparmy kadýan. O yerde men sinem kıssajak adamlar var. Algıllar öýüniň daşyny awaýarlar, daşlaýarlar. Eger o bergesin bermese öýüni ýakjaklyklaryny aýdyp haýbat atýarlar. Ine men muňa düşünýän ine bu hakyky algyllar. Dadyň üçin şeýle hereket etmeli. Hakyky hindiler şolary ýaly diýerler. Sen hasabat getirdinmi? Getirdim. Ýekejim garaşdana. Doğancan dursaňyzlar. Men protapga sen çowhanyň gyzy Minakşy. Siz jedatdy ýaşygy tanaýaňyzmy? O bilýän ýeri näme? Siz gowy tanaýaňyzmy? Öwren gowy tanýan. Oturan adam diýip haramzada, kardyna pul alyp ýitirim bolýardy. Hatda ölenden soňam bile alar bolla ol. Oň jetedini hem tap bilmediler. Şon tapaýançar men iýinjalygym bolmam hadýan. Sizin ýanyňyzda oň suraty ýokmy? Mümkin bolan wagty oň jetedini tanamak üçin men oň suratyny hemişe ýanymda göterýän. Ene, beret. O bütün owany hallapdyr. Oňa anam edip bolmaz. O baryp ýatan ýalançy. O gün jogabaňa asla garnaşam däl ekeni. Oň kakasy bolsa mugollim. Ol oňa da beýleki garnaşlaryna da azar bolýan eken. Kolokatyn. Koy berseňiz lan, meni özgünüme goýsaňyz lan. Açan kömek gerek bolna. Hiç wagt, hiç kimi tapmasyň. Egerde jinap mehta sagat 5 içinde pul almasa, onda biziň üçin gowa bolmasa gerek. Pul görýärmi, ha? Sagat 5. Sagat 5 diýen. Sagat 5. Bilýärmi, jinap mehtan kelletine sellesi bardyr. Ertir bermeli, bolmasa erwet bolar. Düşündiňmi? Eýäme öwrendim. Öbetinle çalışyrym millä ahyry. Ine, tanap gör, şular dogrymy ýa-da ýok. Soň men ýanyma gel. Doğancığım, kakam keniydi çelli gelen ok. Köşeşiň, öýüňde el alyň, agam hökman geler. Ol şo ýigit bilen gitdi. Gunji babuň inesi bilen. Ýarlaryna da ören köp pul bardy. Eger birden o ýigit Ýa-la, o beýle dedesi ýokla. o baryp ýatan kezzap. O hökman bizi ağırlar men bilýän. Pul üçin ol kemme da taýýar doğancığım. Haýyş edýän, bir alagyny görüňde. Ah, sen haramzada diýse. O köpden merşi ýördemi, ha? Olar gidenden soň ay, hey jaň eden mami? Ýokla. Hem yer gözledik, ýöne hiçat anyklap bilmedik. Bölümden habar geldi jenap. Jenap, onu tutsak etdiler, deşnökli. Ýöne ol hiçat geplenak. Ola adam tutukdurlar, ýöne o soraga jogap berenak. Dileni ýok, biz onu gepler ýalytmak usul bardyr. Ýörüň iýdim bilen. Kakacan size näme boldy? Näme boldy kaka? Hudaýa şükür geleniňiz gowy boldy. Kakajan näme boldy? Hiçat. Size hiçat bolmakdamy? Beýle biňjak bolmasany. Ay uly bolmadyk bir helakçilikde. O lal olanyň ýanymda bolan gowalaýdy. O maňa kömek etdi. Hastahana alyp gitdi. Ondan soň puly eltmelerini etdi. Gelbem ýerman almagy etdi. Soňam öwürlük gelmekde. O şu ýerdemi? Näme hemmeňiz dymp durdyňyz? Oňa näme boldy? O ýerde? Aýdyňda.
Sen wagty bilen gelmeň soň biz pikir etdik. Näme men pul kastymmy? Sen oğlum Jawad Prasadyň ogly durmuşda köp zatlar edendir. Yani hiç saçan ogurlyk eden nädir? Men ağlamanam masalamak. Eger basaran bolsam onu beýle ýagdaýa düşmezdim. Hakymyň öýüne kaýma kadar men barmaly. Ýaşnama boýunça puly diňe men jetedim tapanlardan soň töleýärler. Öňe men gidip biljekdirler. Men jetedim eltip bermegi kimem bolsa birinden haýyş etmeli. Bu ýerde men ikinji ýaşaýyşym tapdym. Ýaşadym. Hiç zat eşitmän, ýekeje söýdüm aýtman ýaşadym. Ýöne wagt geçti. Endi men öýlemiň ikinji durmuşym bilen hoşlaşmaň wagty geldi. O kağıtlar yak yok etti. Bu ne emmoğlu? Omi Fishing Finance bileşiğinden gelen hat bolmalı. 3,5 milyon. Bilin maya koyumlanmadı. 3 milyon 600 bin yetkiniyle peyda olduk ha. 3,5 milyon kardını verdik. Yönetime veren pullanmadı. İyimden kaydı almak için koşmaça 100 bin çıktı jetmeli oldu da. Düşünüyorsunuz mi? Algılanmadı alacak koyun devrimizde men bir neye çekedek kedelgana yüz tutmalı oğlum. Onu men size aydıptım ahiri. Öğren ervet. Bu dağıtları mangıl bilmek hemen iyişenlilik hareketlenme betet edem öýdiyen. Delili ýok, bizdiňe onnel. Başga ýetkiler barada da dolaýdars. Hemmesi barada hökman aýdars. Arkaýyn molaýgyn. Näme diýdiň? O näme boldy? Howa, Yoksa da şarma siz üçin näçe ýygnamaly? Şarma mı? O näher şarma? Sen kim barada diýen? Dogonjan sen haýsyr bir şarman tanýamyň aýtsana. Bolmanam. Yo, o näher şarma? Ene gördün gerek. O hiç yer şarma tanamak, men tanamak. Siz onu bir tapdyň da? Yer bolýa-da kakajan. Biz onu mangaldan soraýmaly bolardy. Yo, durun ente, ýygyňyza gaýdym, gaýdym oňa. Hiç zat aýtman geregi ýok. Nähili haýsyň bolsa, men berçä etmege taýýar. Näme islegiň bolsa maňa aýdaý. Maňa hiç zat gerek del kakajan. Ýöne siz bu jagat bolgusuzca iş şagalaryny taşlap, has mühim işlerle meşgul bolsaňyz kem bolmady. Bilýäňizmi näme üçin mangalyň işleri hemişe üstünlikli bar ýa. Sebäbi ol her bir işi başlamakçy bolanyna şurutin ýanyna gelip ondan ak pata alýa. Men matlagatyma gulak assaňyz kaka, siziň täze mali goýumlaryňyz goý şurutça ak pata bersin. O nähili edip pata berýär. Gulak asyn kakajan. Siz şurutça 1.390.000 vermeli. O bolsa 1 ýyldan onu göterin bilen size gaýtaryp berek. Bolany. Berin yok diýmem. Biz şeýlede näçe pul ýetirip ýördi agry. Bu gedek bir ýetkiçek begem, maşgalan öz içinde çekýär. Bence. Men özümiň şeýle owadanjadygym bilmeýändir. Ýeri näme diýerdiň ha? Biz sen owudurlyňa goýulmak üçin çağıramyz. An berik gel eliňdäkinem goý. Sen näme diýenmi düşünmedin? Düşündüm. Yer sen näme Şunu düşündin? ýerde goýmaly. Sen tek degişmeň wagty däl. Bu ören jogapkärçilikli tapşyryk. Şunu ýerde goýmakmy? Hanayt bence sen näme etmeli? Ýöňe bir mendile bar, kasira pul ber, petek almaly bolýan. Soň näme etmeli? Soň gaýtargym almaly. Ondan soň näme etmeli? Soň şolowa edip soramaly bolýan. Haýsowa. Jawad Prasadyň öýüne de diýip sorarna. Jawadyň del, samsyk, jywadyň. Bolýa, men bu işi öýüm berip ýola goýar. Arkym bolay. Yer nädip? Nädip ýol goýjak? Men hem bir kağıda ýazdym ahire. Mugallymyň oglunyň ady näme? Merhum Jetu. Merhum diýmen gerek ýok, diňe Jetu diýen. Bolýa, Jetu diýýär. A sen öýdüm kim? Bandiya. Sen Jetu näme bolýar? Men merhum Jetu köne dosi, oy, ondan
O jetu diýanyňyň daşky görüşi nähilirek şonu aýtsaňyz. O saňa näme berdi? Birden men onu ýolda göräýdim. Şonu oňa sanlyjak berip, beýle odaga gitmen geregem bolmaz. Bence sen gidýän ýa-da ýok. Gidýän. Mümkin tanlyjak alarsın. O elbette şu tanlyjak bir şonu wahy, şu bir tanlyjagy. Ýadynda sakla, sen diňe bir tanlyjak owşurmaly. Jetu bardy mümkin bolugça köpräk maglumat ýygyna bol, düşnüklimi? Owa. Ani, çak. Olar kim çağırýar kadar? Gelleri oturmaň hajat ýok. Çık diýän men saňa, çık. Hani ýoldan towul ýoldan. Benim pulumy getir diýän. Ýoşura. Näme ýöne pul diýip gygyrşyp durýarsyňyz? Merhum jetuň öýüşimi? Şu jetuň öýüm diýip sorýan. Owa, ýeri, bolan näme? Siziň haýky biriňiz merhum jetuň kakazy. Ola men melmali. Siziň menlik näme işiňiz bar? Ceyvat prasat mı? Owa yeri size näme gerek? Men jetuň şäherkdesi rentin bilesin hoçoyny berdi. Gurrun pul barada dämi? Owa size nädip bilýäňiz ha? Ona sizem şulara goşulaýyn. Olar men öýümi ýakjak bolýarlar. Näme? Öýümi ýakjak bolýar diýäňizmi? Owa şeýerlerge sizem gatnaşyp bilersiňiz. Eger şu ýol bilen oglum bergisin bermeri bolsaň, goý şeýerde bolsun. Men puluma ýok, ölüm öldürmäge de men gaýratym çatanak. Boluň näme? Näme diýersiňiz? Näme isteseňiz şonu edin. Öýmem ýakyn. Bolun diýen men size. Bolun da, näme durduňyz? Gelýärik, aşak düş. Senin pul çüngeliňdämi? Näme üçin kiçik tanlyjak aldyň? Hal talmaly ekeniňde. Biziň hemmemiziň pulumuzy ýygyny almaga hakymyz bardyr. Ýöne adamlar däldir. Aýok, men pul almaga däl pul bermäge geldim. Ene şu üçin näme? Şunu pul barmy? Sen ol bermäge geldingmi? Sen näme diýdiňiz? Owa men pul getirdim. Kime getirdiniz? Tele getirdim. Demek siz ona pul getiripsiniz de. Näme men häzir senli hataýça urludum ben, näme düşünmediňizmi? Ýöne men düşünmeýänlerimde. Jenap mollum, bileşik batyk galdy. Ýöne jemden soňlar epes pul galypdyr. Şu ýerde merhum jetuň paýam bar. Bu näçe? Men nerden bileýin? Maňa ýöne şunu gowşurmalydylar, boldy oturdy. Hanan aslına saltyrak. Aç, näme durdyň? Siz näme üçin diýdiňiz? Ol puly bermeliydi, menem ony berdim. Şoňlary men kyn güne düşemde men hemije Hudaýa ýüzlenip doga goýadym. Ýöne ol hiç wagt men diňläň okdy. Ondan men o ýokdur etdim. Ýöne men bugün düşündüm. Size minnetdarlyk bildirmäge maňa rowta dediňiz. Salam, owa. Mohanram şu ýerde ýaşaýarmy? Owa, ýeri näme? Men gitmäkem şonu göräjekdim de. Mohanram bu men. Gördüňmi? Gidip bilersin. Bolýa, minnetdar. Owa, näme boldy? Men köne jetuň merhum dosty. Näme? Uy, men merhum jetuň köne dosty. Ýeri bunuň näme? Meniň dostum, owa. Meniň dostum köne. Uman meniň dostu da. Bu nähil bidireklik. Sen öz aklynda däl öýdän. Maňa şu ýerde puja atly gyýr ýaşaýar diýdiler. O merhum jetuň ölmekçi bolan gyýdy bolmaz. Hemmol, oňa tutmagy hetmetme. Bolýa, tutman. Ýöne ony görmek mümkinmi? Mümkinmi? O bir ýerde ýaşanak, eger göresiň gelýän bolsa, oň äriň öýüne baray. Äriň? Owa äriň. Äriň. Oňa är diýerler. Aşka ýekese de maýdaýma. Hak bol. Ýok bol şu ýerden ýan. Bolýa, men gidýän urup başlamady. Şoda bir gowy datdy. Ba, şol ahry. Bu şol. Abi kim bolmaly? Näme diýdiň? Men bir kim diýip soraýan. Sen jetuň nämesi bolýan?
Demek sen mun kimdigini bilen okta. Ädir aýdaýaryn. Ey haramzada diýse, haywan, utançsız, yalancı, yine de dost diyeceksin. Sen barıp yatan yalancı ekenin, men bolsa sen canını halat etdim ahiri. Bana näme de bolsa bir zat aýdyp bilerdin ahiri. Indi sen çıptırmadan geçti ben bilemek. Ýöne ýardymdan çykarmagyn. Men sen canını halat etdim mi? Indi sen ýogyny ýalyp bilmen diýdim däldir. Aýt maňa aýt. Haramzada aýt. Deýýüs aýt maňa hemme aýt ahiri. Aýtdan hemmesini aýt. Meni bağışla dostum. Buraya sana hani dursana, umuman bilýän mi näme boldy? Bu ýerde nämeler bolýar aýtsaňyzlar? Men düşündüm, beynimde ayladım, soňun gepläp bilýänini düşündüm. O gepläp bilýän ekene. Bolly, betesene. Besirmi? Men ýene käwirdatlary düşünýäsim gelýär. Sen gidip işlemeliňe düşünäýän gowy bolardy banje. Barany kiriň ýuwsana. Yer soň näme? Olaň maskara durmuş bardy ise aýtjakar. Ýöne bir zat belli. O ýerde nämeleň bolup geçenini aýdyp biljekler. Ýöne muman gaýnaty bilen giýewsiň arasyny garap şeň geçenine hakykat. Daýym hemisi öz gaharjaňly bilen tapawutlan ýady. Ýöne pujaň durmuşa çykanyna men gatşat. Men hemisi oňa diňe bagyt arzuw edýärdi. Maňa şo ýeterlik. Aýsana, sen oň äriň suratyny gördüňmi? Ha? Suratyny? Ben bir surata gördüm. Doğrudan tapdım. Sen bile dost olmağa katıkanma düşüyor. Salam. Biz senden bir daha soramakçı. Indi sen hemme meselen çözülen bolsa. Ne üçin öýüňize gaýtyp baraňok? Yoklu. Men öýdüni öýlenmek meselep buju ören köp garaşdy. Men oňa gedekkeni näde dogry hereket etdim. Ennem oň dogam etmeli amak. O meni ören röýdüp durmuşa çykypdyr. Hawa. Men diýerligimi bilmek o ören agyr düşer. Ol ýap ýaňja durmuşyny ýola goýdy. Ennem men oňa päsgel beresim gerenok. Şoň üçin men hiç açan dogduk mekanyma dolanyp barman. Hiç açan. Diýmek sen bu ýerde hemişelik galmakçydyr. Ola, maňa diňe Gujarat dinini öwrenäýmek galýa. Ene bar bolany. Şeýle, ýöne gorkanokmy? Ýok, gorkamak. Onda gelme seni öýereýin. Bolýa? Äme? O seni ören gowy görýär, men garaçynym. A sen ony? Ýok. Men senden soraýan, halaýanmy ýa-da ýok? Ay, ýokla. Diýmek halaňok da. Ay, gep onu däl. Menem onu ören gowy görýän. Ene bolly. Bir wagt şeýtmelli. Ay, ýok, men ýöne degişdigil, menem degişdim, men gaty bir ynanjaň däl, ýagny oy. Ýerýäniň näme? Bagyşla gör dostum. Indi öýüň ýuwarsaň. Men oğlum öýdüniň ähli bergelerini öddi. Öz beren wadatyny tapyldy. Ýöne bilýänmi, taňa beren sözüniň üstüne o durup bilmedi. Eger sen şu ýerde galsaň, taňa nämeler garaşýar? Sen ähli görjüň öňde ahyry şeýledämi? Bu ýerde gep diňe başa barmadyk nikada barasyna. Ýöne hemişelik men özüm diňe şoňa bagş etdim. Hemişe. Çağalykdan. Endi geçen zat geçdi. Hemmesini ýatdan çykar. Men çalışdym, ýöne bolanok. Men te ölünçe jedi ýatdan çykaryp bilmen daýjan ynanaýym. Ýöne sen öz isleriň boýunça ýaşamaga hakyň bar. Maňa jedin dulaýaly bolmaga ýol beriň. Maňa durmuşda ýaşamaga diňe şo kuwat berýär. Öz aňymda men diňe şoň dulaýaly.
Meni simden ulýanyňyzmy? Men yüregim seni küýseýär. Men yüregim seni küýseýär. Men bütün ömrüm sen bilen. Men söýgülüýüm. Öğren oğudan. Siz bunu kime yazdınız? Men mi aradamı? Öğren yeter. Öğren men koşku yazmakta senin ruhunu götürtür ne? Ne hilem olsa siz haydi noktayı nazardan bu koşkuyu yazmak zorunda da. Siz kim aldınız mı? Ya da o bana maymunlayıp karıgadı mı? Ay yok la. Sana näme gerek? Men sana käbir zatlar görkezsem sen oň nämen aňladýanyny maňa düşündirýärsiň gerek ha? Näme görkezjek? Näme seni at ýençdilermi? Küýükini gabyr düzeder diýip dogry aýdypdyrlar. Ýene-de şolar ýaly bir zat aýda aýsaň, menden almatyň alarsyň, samsyk. नशा तेरा ही छाया रे ओ सनम देखा जो तुमको पहली नजर गुम हुए होश हुआ मैं हुआ बेखबर आया रे ये दिल तुम पे आया रे ओ सनम छाया रे नशा तेरा ही छाया रे ओ सनम
कसम ओ सनम Demek sana hiç zat belli değil. Belli. Şuruçi onu yönü ol hiç hil bolup bilecek zat değil. Sen bilýänsiň ol Men öýýäm gowy tanıyan. Ol gundi babun näme bolýar? inisi. Inisi bolýar. O senne köpden mer ýaşaýamy. 30 ýyl. Aýşy tügürekde. O näçe ýaşynda? 25-26, şondan köpden. Sen bütünlüğü hasaplayıp bilen gundi. Meni hemişe on gaýryny diýende. Ondan men tolgunyň wagtyn hiç dogry hasaplap bilemek. Ýöne on ýaşy üçin bize dawa etmek näme gerek? Siz on ýaşynyň näçe bolmagyny isleýäňiz? Gelin on ýaşy şonça diýip hasap edeýin. Yok, men o barada hemme bilmek isleýär. On ýene-täze barada, maşgylasy barada. O barada menden soramam. Ama o zatları yaşlamak ören ağır. Men onun için hakada bolum ejede. Näme ol bir bolmaz zady diýdimi? Gundi sen men uýam gowy tanýaňa. Oňa köp adam ýolaýtdy, ýöne olan hemmetine on pulu gerekdi. Gerek saýtepini alanlardan soň olar ony kynanlarjy adap etjek bolýarlar. Men oňa edil on öýüdi ýaly ýigit tapasym gelýär. Ýagny olar bir-birini ýük görmän agly berje ýaşarýarlar. Sen maňa kömek edermin gundi. Men ölen saat ýöne olar ýaly ýigiti neden tapsak? Men dilin başgalarından başga Gujaratda hiç kim tanamak. Ýa-da dilin gödöňüni tutýan ýigitiniz barmy? Bar. Ýöne ol Gujaratdan däl. O sen ini, sen karşı dergedek, ýogda men üçin oň nireden tapawy ýok. Gujaratdan mı ýa Maharajadan mı ýa Bengaldan mı barbyr. Nikah meselesini gödöňüne tutýaňyz meseleme? Bekerlen. Näme netije gelseň maňa habar et. Men toyum marada gepmese ýalyk o kimmisin ha? O sen ağaň, o sen ağaňdyr. Näme menden soramaldymy? Sen işdiň ahyry. Eger işdiňde de bary jogap berip bilmerseň, ýerantoň, ondan hemmesini sensiz çözülür. Andi, sen näme düşünýän akmy? Bir ýerde düşünmedi ýaly näme bar? Men ölen gowy düşünýän. Eger sen dymp gelseň, seni öýür ýerler, gepläýän bolyn, seni öldür ýerler. Şoň üçin hem meselen özüň çözmeli. Andi, durin tek. Bir yerde pikir eder ýaly näme bar? O mümkünler. Olar ýaly ýigitiň bide geregi ýok. Biz o barada hisat bilemdik. Ötügül uýan şiýigde bermek üçin şeýle köp garaşdyň, ha? Bilýänmi näme? Maňa şoňa düşünen hem de ony söýen adam gerekdi. Düşünýänmi? Ýöw hemmesel. Olal. Sen molda ony eşitmeýän, geplep bilmeýän adama durmuşy çykyrjak bolýan, ha? Olar näle ýaşasynlar? Bilýänmi näme? Deli bilek uluk menne de var. Sodara derek men eşiterim. Hem geplernim. Sen aklyň çaşypdyr. Öňler şöýde bir ýalňyşlyk goýberse, sen oňa temmi berýädiň. Biz hemmemiz şoňa sen hukugyň bardygyny ikrar etdik. Şoňa menim. Ýa-da bolsa, sen öýdüň ýalňyşýan. Sen muňa soň ökünördiň. Mümkin şeýle bolaýmaga mahmal agam. Ýöne men hiç wagt erenmen. Biziň hemme baýlygymyz Hiredegisi, maňa hiç zat gerek gel. Maňa diňe bir zat gerek. Men öl uýamyň toýunyň hut şu çadyrda bolmagyny isleýän. Näme? Sen näme diýdiň? Sen näme diýdiň? Sen näme şeýdip öz zähmetiň miýgötünden el çekmäge taýarmy? Hemme taşlaýjakmy? Bu baýlyk men näme gerek? Men sen gowy görýän ahyry. Ýöne
Men yine de öz maşgalamyzy ağlamazlıklaryny isleýän. Men öz gyýjygymy ağlamazlıklaryny isleýän. Agam. On hiç wagt bir ağlamajakdygyna men anam bar. Doğancan. Men sana doğanım diýmege münasipdir. Şu wagta çenli men hiç tat eşitmedim, geplemedim hem. Menne başka çıkarga bolmady. Dayıcan, durun, men mezur oldum, dayıcan. Mezur diýsene. Ähli oğurluğa diýenler, ağlayanlar, yalan söylüyenler hem şey diýerler, mezur bolduk diýerler. Ýöne men özümni beýle oýun etseler, hiç ağlayan näler. Urun onu. Bu näme bolduk? Geytmen, bu näme bolduk? Urun diýen. Saklanın, durun. Yine enni bizon hakyky yüzüni gördük. Sen heniyle muňa öz ayarlygyny durmuşa çykarmakçy bolýan bolsaň, onda men sana päsel berjek däl. Haramzada. Haçanna men öz uyamyň seni söýýändigini bilemde. Men senden dogan diýen sözi eşitmek arzu edipdim. Ýöne bugün onu kezabyň agzyndan eşitýän. Sen näme üçin beýle zatlar etdiň? Näme üçin? Meni bağışlaň. Bağışlamalı mı? Sen meni Allah'ını bağışlap bilerin. Ýöne men ayarlygynym Allah'ın üçin men seni hiç wagt bağışlaman, hiç açan. Hiç açan. Mangıl, enniden meýlek sen hiç açan, hiç zat aýtmarsyň, hiç açan. Etedin, men hemme zada dödgelerin ýöne kezzaplıkta aýplasalar çıdaman, senin uýaňyz hemmesini bilýär. Şundan hiç zat gelýämak. O meni beýleklerden has gowy tanıyanlar. Eger bu hakikat bolsa, diýmek olam men ağlaýada. Şundan şeýlek men uyam ýok. Ýok, doganjan, oňa temmi bermeň. Oň hiç bir günäsi ýok. Oňa temmi bermeň. Men size emmesini bolşy alaýdaýyn. Şuruti. Uyucugum. Sen näme diýen? Kim kömek sorap gelse? Biz şolaň hemmesini kömek edýär agry. Senem edil şoň gali. Ulugaz. Sen näme sedeň şolan bolar uyucugum. Senden edilmeň hiç kimim ýok. Ağlama. Köçüş. Haýşy diýen uyucugum. Ağlama. Gaýdym. Jet bile hemmesini aýtdy. O gowy ýigit. Bilen o dolu anan ýaz. Şu wagta senli sen köp gelek ağlamaly boldun. Ýöne agyrdan sen dogryň aýtdyň. Bu dogry. Endi sen şu ýerde maşgala agdat hökmünde şu ýerde galardyň. Bolýa. Eger sen rady bolsaň, buna sen yine de käbirdatlara söz vermeli bordun. Şurutini hiç sen taşlamajakdyňa söz ver. Bütün ömrüňi oň ýanyna bordun. Eger sen maksadyň hakyky bolsa, onda sen maňa şeýle söz vermeli bordun. Mente ölýänçem şurutini taşlaman. Köýdenem gitmen.
विच लगे आवे दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे जलसा तेरे इश्क का चर्चा तेरे इश्क का जज्बा तेरे इश्क का दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे ओ मेरे ढोलिया सुन दिल दी बोलिया दिल तेरा होलिया रे दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे मजलिस तेरे इश्क की ख्वाहिश तेरे इश्क की बंदिश तेरे इश्क की दिल विच लगी आवे दिल विच लगी आवे जलसा तेरे इश्क का चर्चा तेरे इश्क का जज्बा तेरे इश्क का दिल विच लगी आवे दिल विच लगी आवे तेरे मेरे प्यार का अंदाज है दिल नशीं तुझ सा न कोई यहाँ कोई कहीं मैं बस तेरी याद में खोया रहूं रात दिन अब जिंदगी जाने मन क्या तेरे बिन ओ मेरे ढोलिया सुन दिल दी बोलिया दिल तेरा होलिया रे दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे दिल विच लगी आवे दिल विच लगी आवे दीवानगी का नशा आया है कुछ इस कदर तेरे सिवा आए ना कुछ भी नजर मुझको तो अब हर घड़ी बस है तेरी आरज़ू सांसों में खुशबू में है बस तू ही तू मेरे ढोलिया सुन दिल दी बोलिया दिल तेरा होलिया रे दिल विच लगी आवे दिल विच लगी आवे मजलिस तेरे इश्क की ख्वाहिश तेरे इश्क की बंदिश तेरे इश्क की दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे दिल विच लगे आवे Otlayan. Ennimen dine bir gündi babudal. Men sen hozoyunun karnası diyen yali. Ben düşündün mü? Alam. Hani gündi set geç verin diyeni. Geç verin gündi set. Ene bungalık basa bol ya. Oy, hozoyun gelip mi? Ene can bana ak bata ver. Hozoyun öyüğü yirmeğin sene ayrılsana. Gidin bir yerden gidin diyen. Ayşe diyen gidin. Mendine öňe gidýän hiç sasan iýle çeklemek. Desteklemä. Eger siz häzir öňe gitseňiz, onu tügele ýalyp bolup iýle gaýdarsaňyz. Sen gowsy gitdik kerem ýok. Men öz oglumy görmäge geldim. Oglumy diýme, inimi diýsene. Öň inim di, inni men onu ogullyk aldım. Kimi? Onu. Öň men oň agasym, inni bolsa kakasy. Düşündiňmi, ha? O joyun hudaýyň hak üçin öýüg ýermäň. Maňa görkezme berýärsen kimey? Sowul ýolumdan aýrylýan. O joyun o gepledi. Kim gepledi? Dodonyň Yekezemen turani sen näme diýdin? Men hisap diýmek. O hisap diýmändir. Näme üçin sen onu bardas diýdin bollaga? Men diýmek. Ha sen näme diýdin? Men o geplet diýdim. Men ondan sorasam o hisap diýmek diýdi. Dogrudan o hisap diýmändir o. Sen aýtdyň o geplet diýdin. O geplet diýip men aýdamak. Han saklan şunu. Häzir saklan.
Doktordu, dedin iyisiniz kayıttı. Nereden kim geldiler? Gel, geç gündü. Del sana karıştık. Ben köp zatlar getirdim. Siz tagandan her hildi. Halva da var, başka da atlarım var. Umuman gövünün ifleyen radı var. Ene, besi de alın. Getiriyensem halis yağdadım ama. Şerbet getirmedin mi? Yok, şerbet getirmedim. Delil yok, sana ödüre değerse. Baş üstüne men karşı değil. İnin göresin geldi mi? Oğlu elbette, onu çağır. Yigit, en hatin ağın geldiler. Ağın can, düşünüyor mi? Hani sen bana aytsana, sen onun ne emesi olayan ağası o şeyle düşünmez. Onu özelinde düşündürmeli. Yine söyledin Çay. Kim sana çay verdi ağam? Düşündüm, sen bana ağam diyen. Men ötürek işteydim mi diyene? Teyle oldum ha? Oğo, yağdaylan neyle? Ağam sen koğu mu? Yoy sen burada atlar hüngürdayan mı? Näme diýdin? Men inim gepläpdir. Ömründe birinci gedek. Hani yeni bir datlar diýdene inim bol. Aýtsana bol gepledene geple. Bol yeni bir datlar aýtda inim bol aýt. Ağamjan bu birinci gedekler men öňüm lal gün geldim. O kalan tözüye. Ne dogry. O geplärim eşitmeden akdy. O lal gün ahyry. O dedi ağlaya. O diýiş ya. Hani dogry aýdany ödüň lal gündüň aýt bol. Ayta, emmek hakikati bilýär. Men lal gün geldigini bilýärler. Sen meni deňizde tor bilen tutanlygyny bilýärler. Sen ýene de aýçaklatmaňmy? Iway, bu ýerde kimin boýnuny urdular ay? Ente goňulan aklar. Ýöne hemme soňa bar ya. Öňü bilen şu zatlaryň hemmesini öýüň iýersiň. Soň seni näme etmeligini manygylyň ölçeder. Men bu ýerde günäm ýok. Garaçynym meniň lal gün därligini bilmändir. O sen nähili inim bolýar. Men hindagry Hindistan ýaşaýanyň hemmesini dogonym hep uyam, dogonym oğul bolsun ya uyam oğul bolsun. O men inim bille şeýle däp bar. Mümkün sizde Gujarat'ta başkasınaktır. Ben onu bilemez ahire. Düşünüklü. Ne hili olanına da onu benim öyümede sen getirdin. Son çünüm sen bir ahli bergelen geçiyet. Götürümün hemi? Emmeti geçildi. Emmeti. Bilýäňizmi näme? Men näme denem boldum, erwetliýetli edemak. Görýäňmi? Olaň hemmeti kowluga ýazdy. Ağaň dälem boldum, meni ýatdan çykarmagan bolýarmy? Sen hem ban diýen kömek bilen men şu derejä ýetdim. Men seni hiç wagt ýatdan çykarman. Da ölinçem. Hiç wagt. Çöpüllori jiýetiň enatyna beriň. Çöpüller olaň hiç sadyň aladat etmän ýaşamaklar üçin ýeterlik. Men olaň durmuşynyň bagtly hem asuda bolmagyny isleýän. Ben ejen kalkın aýtmal zatmamy? Ýok, gerek gel. Tez hemmesini bilýäň-de ertir çağırmadyk mehmanyň süýede bolmagyny isleýämak. Gerek ýok. Düşünükli. Ýarany. Men bu pullary alman. Şu pullary jedi berdi padam edeň. Benim kadancımın bir bölük şoňa tegisler. Näme diýersiň gyýdym?
Siz doğru aýdýaňyz daýy. Bize bu pullaryň geregi ýok. Biz onu näme edeli? Olar biziň nämemize gerek? Bir kim olmalı? Beni bir dolayal. Kimin dolayali? Jetin dolayali. Hoca mı? Hova. Siz meni nerden tanaýaňyz? Jet burun verdi. O näme diýdi? Meni seýýäniňi aýtmadymy? Gaýrym bardan öýe var. Siz Jet bilen ýakynyn tanysmy? Biz bir-birimiz bilen edil doğan ýarlyk. Eger men oň ýüreginde näme bardygyny bilen bolsam, onunla beýle zatlar bolmazdy. Aýny etjekde akballa. Menem şey dip ölüm köşeşdirýän. Pulu alyň. Beýir durmuşa çykaryň. Eger siz ağzda käni Jet söýýän bolsaňyz bagtlyýaşaň. Ölämi? Elbette. Hawala yeri ol ölünni näme? Enne ol öňküsinden has goýýasy. Siz oň üçin şahat bolmaly. O barada men näçeler aýtdym ýöne maňa hiç kim gulak asmady. O näçe uzak bolsa da men onu ýanymda ýarlyýan. Men bilýän men oglum ölenler. Men oglum diri. Men muny bilýän. Men bilýän. Oturun. आंखें मिली पलकें झुकी ऐसा लगा सांसें रुकी मुझको नहीं कुछ भी पता कैसे चला ये सिलसिला तेरे जादू का कमाल बहकी बहकी मेरी चाल मुझको ना मेरा ख्याल कर गया मेरा ऐसा हाल घूम के घूम घूम के घूम घूम के घूम घूम के ले गया दिल
Öýe girin kaka. Ýokla, ýok. Men girjek del. Meni çağıranaklar. Ýör gideli. Aňa bir näçe gün mer kaka. Ýok, men hökman bararm. Ýok. Sen häziriň özüni men bile gitmeli. Eger sen maňa nebsiň agyrmaýan bolsa, ejeňe nebsiň agyrmaýan bolsa, onna şo sen özüňi deň doklaňyňdan bäri biziň öýümizde sen dulaýaryň hökmünde ýaşap gören gyýy barda pikir et. Pikir et. Bu barada pikir et. Kaka. On senip näçe göz ýaş dökünni barada pikir et. Sen kakan, sen bäbe çykkan ine şu 50 milyon seni götürdüm oğlum. Oğlum bolsa men sana ýalbarýan. Gideli. Oyun açırma oğlum. Ya beýle däl. Han bärik gel. Heme gömeň dostum Parmacı o dereden salam gotlayan. Bu da Cenab Kapur. Salam. Oğlum ataglarmak da barky basınca gotur. Emma adamlar garaşýar ýör. Parmacı bolýa. Men barıp onu alıp geleyin. Yok. Oğlun senin oğlunu derle körökün. O ne ahilmin oğlun del. Eden tek göre verer. Köşöşün. O yerik barman. O ne hemşiyin men barmallamsın. Men oğlumu alıp gitmeye hakkım var. Bana hiç kim päskel verip bilmez. Oraya barın öz hukukunu talep edin. Senin oğlunu değil. Gözünün önünü öldürürler. Düşünýäňiz mi? Näme? Şonu isleýäňiz mi? Şeýle bolsa barın. Barın. Barın da. Sen bu bolan ýagdy üçin jogapkärçiligiň bir bölegi senin üstüne düşenokmy? Oňa täze durmuşda ýaşamaga ýol berin. Haýş edýän. Seň ölününi anantyň ahyry. Endi näme üçin onu täzeden dünýäge indirip ýene öldürjek bolýaňyz? Näme üçin? Diýmek bu dogry da. Ölüler hiç wagt gaýdyp gelen haklar. Diňe zamsaklar başgaça pikir edýärler. Ölüler hiç wagt gaýdyp gelen haklar. Sen eden ýalgysyň bilýärmi sen? En ikiňiz nikalaşmadyňyz. Şoň üçin hem oňdul hatyny bolup bilmersiň. Gitdiň öýümizden. Senin bir ýerde ýekeje mindem galmarsın. Goý beriň oňa degmen haýş edýän. Sana bir ýerde galmaga ýol bermän. Dilenýän molly. Bu täsiriniň soňuna çykmaly. Sen onu görüpdiň da. Onu iyine çağırıpsın. Ýöne, olam sana kulak asmandyr. Şeýlemi? Endi sen ol ärim diýip ýörenin sen näil söýýäniňi düşündiňmi? On asla sen bilen işi ýok. Sen näme üçin beýde ýygyp ýörsiň? Jogap ber. Ikimiz çağalykdan dost. Haçanna men gyýdym bolanyny. O sizin geliniňiz bolar diýip söz bermägen näme mejbur edenini bilemek. Men beren sözlem üçin ören ökünýän. Men sana öýlenjek ýigit taparyn. Han sen razy bolmajagyň bolkor. Eger hiç zat başa barmasa, men onu diýerligine ýakaryn. Sen gözüň aldyna ýakaryn. Şonu bil goýun. Gelin öýe gidýän. Men puja bile gepleşmeli. Ondan ötünç soramaly. Ondan ikimiziň nikahymyza razylygyny soramaly. Men hökman şonu etmeli.
Men gelerin. Hökman aydık gelerin. Sen men için dua oku. Oň bilen duşmaga maňa gaýrat dilek et. Sen geldin mi? En oğlum gelipdir. Bağışla kaka. Nädip şeýle onu öldüm bilemek. Akrban oğlum. Hiç saat aytma oğlum. Eger men sen ýagdaýyňa düşünmejek bolsam, onda men sen kakyň bolmagan münasip däl. Ýöre oğlum. O ýerde sana iki tane adam sabırlykla garaşýar. Olar diňe tenip ýaşaýarlar. Ýöre oğlum. Sen okan dogalym kömegiyle ol öýüme gaýdyp geldi. Yere ağlamasana. Ince tenki, tenki. Doğru gele oğlum. Oğlum, innon ýeke jemyntam garaşmaga mejbur etme. Oň maňlaýyna toý belligini çal. Ertirmeň toyum. Başka çıkarga olmadı. Size bolelinlikte yaşamak için, belgilenmemek için en ödüm sattım. Men senki değil. Olan koy. Oğlum, yöne bir gıyız değil. Sana bunun tevhid için ol durmuşun ehlis sadiyanlığından boyun açırdı. Ol ödüm dolayal lip hasap etti. Sen dolayalın. Düşünüyen mi? On gözünün yıkıcı damcı yaşlamaysa Hudaý seni hiç wagt başlamadı. Şo bergiler bermek üçin sen ejen kakyň ýadyňdan çykardyňmy? O pakyrjygy taşladyňmy? Inni sen nämisleýäň jogap ber. Eger sen olara men gelinim bar diýip aýtsaň, olar sen goý bermedmi? Goý bermedmi jet? Boja, Bolýala, men ýöne Boja, gaýdym. jet, sen nämisleýäň? Men bardadım satar. Dünýä aýlanyp çykar. Ýöne sen äkli isleňi berja eder. Men gyýdymyň durmuşyny harlamam. Haýsy diýen. Roti. Onu ýerde. Niýe gitdi? Men bilýän, o saňa duýdurman gidesi ýok. Sen öldün ahiri, sen maşgalaň agyr hasratyň aslynda galdy. Olar bolsa saňa durmuş bagş etdiler. Däde durmuş, eger sen onu ýatdan çykaraýsaň, Hudaý seni bagşlamaz. Hiç açan, eger Hudaý bagşlamasa, olara asla da bagşlamaz. Eger sen gaýdyp barmasaň, olaň öz ýörük geler. Şonda näme bolýan pikir ediber. Pikir näme gerek? Puja geçmişde galdy, şuruty bolsa sen geljegin. Ene bar bolany. Hani ulagamyn töne, hani çatyrak giderler. De pikirlerini oturdu iş yok. Hani çaltırak sür gittik. Ben öýümde geregi yok. Sen birinci berin töýüň üstüne tapylmadyň. Teledämi? Öýüňde gitdiň. Ikinci barada näme? Rutin taşlap gitmejekdiň barada.
ol öz toyunny birgedip göz ýaşa gark boldy. Eger senem onu ağırlaysan ol hiç wagt onu gama batyrman. Hiç wagt. Ve menden sana ola olmadık soğuk yedik. Elbette sana kiçilega var. Yani ana çağan molar ona layık olur verer. Minnettar bandi bağıtlı bol. Toy oturdu mu? Yanı başlaya. Neme diyen? Beylirak bolmaz. Olarak kıstanın di. Men çağdan alıp gitmeli ahri. Onu alıp gitmeliyen. Emmol. Var kovutu gitti kovuza iristene. Salam. Geçiverin. Jet. Bizim Jaipurlu şerikleşime Cenab Gupta. Salam. O yöde de bir neçe adam geliptir. Ayşe diyen Jet men kakam Ötüdürana on eceti o da on gelinliği Şun hatirasında bir şiirik geldik bir de Jet'i aydıp verin Qaydyp bermeli mi? Owa qaydyp berin. Siz onu qaydyp bermeli bolsaňyz. Näme bolsa görür, ýöne Jeti alyp gider. Sen alyp gitjek bolýarmy Jeti, ha? Senmi? Owa alyp gitjek, men onu alyp gitjek. Sen näme diýdin? Onu alyp gidip men uýamyň toýuny boljakmy? Owa bu toý bolmaz. Eger uýaň üçin ýigit tap bilmeýän bolsaň, onu derýä gark edäý. Näme diýdin? Alyp gitmedimi? Demek sen onu alıp gidiyorsun da. Onun näme? Allah, ene alsan mı? Al diyen. Al, saklanın. Ol alıp gitti. Ehedin. Ehedin diyen, bolledin. Halis, senden çıktınız. Sen näme diýdin? Doğancan. Bu men Men onu goýbermen. Men sizi bir-biriňizden aýra salmaga hiç kime ýol bermen. Gıydım. Bizi bağışla. Oğlumuzu bize qaytarıp ber. Gedire çelli men özümü oňdula ýalga tapladım. Hanay, inni men nähil ýaşamaly? Maňa jogap ber. Jogap ber. O gepläp bilenak. Olal.
Jete diňesen gerek. Diňesen. Men hiç kaçan siziň araňyzda hiç kaçan siziň araňyzda düşmen. Hiç kaçan. Doğancan. Biz başka birinin bit batlığının önüne bat gözlemeye enlik etmendiriz. Başka birinin baktı için biz öz canımızı pida etmeye tayyar. Olan bizim birimiz. Şu gün ona hutseyle hareket etmeye mümkünçülük deredi. Yine şeyle. Yarın hani. Görülecek hatta öz gaýygymyny söz bilen aýtmaga da mümkinçiligi ýok. Näme sen onu taşlaýan? Men derarly bu maşgalaň bagyt diýilen zady ýatdan çykarmagyny islämok. Biziň hiç birimiz hem onu islämsok. Menin nesidi gama batırman. Menin neden meylak dulayalyň eşigini geyjek del. Eger sen onu bagytledip bilseň, men saňa bolan hormatym has uly bolar. Men muny ak ýüregim bilen aýdýan. Maňa ananay. Berekella, toy ol ya, berekella, kutlu ya, ben öt sağdırım alıp giderim, öt sağdırım iyi. Doğru. Bilmem sonu.